Assalamu alaykum hormatly adamlar. Salam ederim mehriban elçiler. Garaşdyk. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlary tanıştyran Watson habarlar gepleşmede başlaýar. Hormatly adamlar, belşiňiz ýaly şugun ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyny şanly günleriň biri. Şugun gahrman arkadaşymyzyň dogulun güni. Bizim öz gedegimizde mehriban arkadaşymyzy Akgoýun toý münasibetli tutuş halkymyzyň adyndan tüý sürekden utlaýas. Goý arkadan prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, halkymyzyň bagtyarlygynyň, belin sepkitlerini nadarlayan ýurdumyzyň awadançylygynyň bekfidini alyp barýan işleri ol rowaşlyklar beslensin. Mehriban elçiler, soňky ýyllarda sağlyşykly ösüş ýoluny düşen rowaşlyklaryň belentliklerine tarap bede wada bilen önemli gadam urýan ýurdumyzyň tutuş halky özüniň ýagşy umyt arzularyny arkada prezidentimize besleýär. Ýurdumyz we halkymyz galyberside tutuş adamdan üçin beýgi işleri bitirýän. Her bir pursatda esasy dayanjy hataplayan halkyny bagyt ýoluna ataran mehriban arkadaşymyzyň taýlaty bilen güneşli diýarymyz bagtyarlygyň mekanyna, ýagşy işleriň amal bolýan ýurduna urly. Munuň üçin orta tutuş türkmen halky mehriban arkadaşymyza tüý sürekden hoşallyklaryny aýdýarlar. Döwlet adam düşünürdiýen ganatly jümläni baş şygar edilen arkadan prezidentimiziň halkymyzyň durmuş üçinçiliginiň gowlanmagyny, jemgyýetde sagdyn durmuş ölgüleriniň berkidilmegini, iqtisadiyetimiziň ýakly ulgamlarynyň sağlyşykly ösüşini esasy uradynýan taýsy tagallasy özüniň oňy netijesini berýär. Şuun ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimleri hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow edermen gallaçy kärniçilerin watanyň ünnäki şertnamalaryň borçnamalaryny berjädenlikleri bardaky hoş habarlaryny ýetirdiler. Munyň özi o final toplumynyň hemme tarapdan ösdirilmegi, owy hujulyk önümleriniň önümçilik mukdarynyň artdyrma uğruna döwlet tarapyndan edilýän taýlalaryň oňy netije berýänligini has aýdynlyk bilen näşär edýär. Atalarımız aydıptır, harekete bereket, arkadağımda tamcan, harmanında bereket, çaycığında bereket, dileğimizde tamcan, size alkıştan ne olayım, yüreğimiz atamcan, kutlu olsun, uzak olsun yaşımız, alkış dedi, şöhretli atamcan, alkış dedi, şöhretli atamcan. Prezidentimiz ahal welaýatynyň bagda ganyň adyny hoş habarlarymyzy kabul etmeni haýsy edýär.
Prezidentimiz Balkan Ulay'ın hükümeti Kallas Bavat Ayhanlarının döwletdäki borçlanmalarını üstünlükli yerine getireni vardı. Hoş habarımızı kabul etmek sizden ulu hormatını haýyş edýän Arkadaş Prezidentimiz. Bir taraf vatanımıza bakıbatın yanı var. Balter çağların alkışlığı vardır. Arkada al nefillem, dilde de sağ var deyip edide damcan. Sizi bereketli altın, çeçiren taşağılı bağıday ağların adını utlap. Hırnama aydır buldular, hır bak ne maydarlar ka. Ooo, buğday adamların nanıdır, Türkmen toprağının genci kenidir. Halkımızın şöhratıdır, şanıdır, çeçine bereket edide damcan. Devrine doğama edide damcan. Arkadan yol dilim yola yetiriyen zamanı ardu uyalı. Rahmetiniz şeri görtür diyarı, çeçine bereket edide damcan. Devrine doğama edide damcan, edide damcan. Çeçine bereket edide damcan. Devrine doğama edide damcan. Mehmane damcan. Taşoğu delaytın müdahmetler altın ağzından. Savunun tıkkolu dayında. Rahmetler Bağday Hanlarının rahmet üstünlüklerini getirmeye orada etmeyen ulu hormatlarını haýyş edýän Rahman Arkadaş. Bağday Hanlarının buğday tapşırmak bardak meýilnamalaryn, borçnamalaryň ýerine ýetirende bardak hoş habar kabul etmeňe sizden ulu hormat bilen haýyş edýän. Marwala Nidermen Bağday Hanlarının meýilnamalaryny ýerine ýetirende bardak hoş habar kabul etmeňe sizden ulu hormat bilen haýyş edýän.
Sonra hormatly prezidentimiz Gurban oğlu Berdimuhamedov Türkmenistan'ın Ministri Kabinetinin Döwlet Howpçylyk Kengesiniň giňişlerini mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşyna degişli möhüm meseleler ara alyp maslahatlaşyldy we birnäçe retimnamalaryň taslamalaryna garaldy. Ministri Kabinetinin ağaları, hormatly Döwlet Howpçylyk Kengesiniň ağaları, hormatly häkimler, Beşun Ministri Kabinetinin hem Döwlet Howpçylyk Kengesiniň giňişlerini mejlisine geçirýär. Mejliste resminamanyň taýýarlanan taslamalaryna seredip şeýlem birnäçe möhüm meseleler ara alyp maslahatlaşar. Hormatly Ministri Kabinetiniň başlygynyň ornatary. Hormatly Döwlet Howpçylyk Kengesiniň ağaları, hormatly häkimler. Näçe bilsinler biz ýakynda ýurdumyzyň welaýatdan iş saparyna bolduk. Galla oranyň gidişi, agrosenagat toplumyny özgertmeden hem anyp barşy. O hojalyk önümlerine hem öňüjeriň işleri bilen tanışdyk. Olary döwletiň berýän gollugynyň hem netijelerinden daýratyn ünsverdik şeýlem kärençileriň we mehanizatorlaryň agtýarnaky kuwatly tehnikalary bol gök bakça önümlerini datly miwalary ösürip yetiştirmek boýunça alyp barýan işler bilen ýerinde tanışdy. Aňyrsyna bärsini göz ýetmeýän bir tolkunup duran altyn sow ak buğdoý meýdanlaryň synlaňynda rızgal hem bereketin nişany olup kalbyňda bir ýakymly hem täsirleri galar ýa. Munyň özi asly maksada watan desirhanyň bereketini artyrmak üçin hem akbalyny toprağa baglan hem jipakeş daýhanlarymyň ahlakynyň hem miwosidir. Gallan öz elin ýa-da kambaýlyň oranda bolsa aýratyn ýakymly duýgulary baştan geçirýärsin. Sebäbi çörekdiň bir möhüm hem iýmit bolman, eýsem tebigatyň hem insana beren mukaddes peşiriş hem hasaplanýar. Ardaly mihman ýönelige du hem çörek bilen garşylanmaýar. Ýakyn adamyň uzak ýolem çörekde uradylmaýar. Munyň özi näme halkymyň asly desturlardyr. Asırlardan göz aşalyan diyaplerdir. Bir diyapler hem häzirki döwürde diňe bir dowam etdirilmän eýsem täze onda many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Haçanna gyzynjak çöregiň ýakymly iýsini alyp tagamyny dadanda bolsa halkyň hem akbalyna gallasy daýhanyň bir mukaddes kärine özüň hem dahilli duýar. Şu görünüşlere yüreğin coşup kalbinde bir mukaddes buğday davan azabı bilen galla yetiştirip vatana hem eni toprağı çäkir söýgüsini siňdirýän zähmetkeş daýhanlarymyz barada şahirana getiriler döreddi. Hormatly adamlar, ýa-da bolsa men size şol goşgymy höwes bilen okap berjek. Seher hinlap bereketli meydany goňum tapdy ilham heýjany buğday gayrat sana halal türkmen daýhany çoýup dur çoğuna dünýäni buğday ak buğdaýyň mekanydyr watanım Baktın baki mukamıdır vatanım, yurdum deyip belen maksat tutunun coşurar devleti, devranı, buğday. Yerin mehri, arşın rehmeti bilen, durmuşun hüriri rehneti bilen,
cepakeş ilimin rahmeti bilen tolkunatan rızkal ummani buğday. Ozoklar otudur, tasaklar doli. Devletim rovastır, asıktır yolu. Halkım ihlasından tapyar kemali yaşayışın devamı buğday. Dayhan güç koşulup kuvvet gücüne, nur bereket insin altın çağcına, migdap toprağımın tılla tacine şuklatasın gıdam. Günyali buğday. Kur'an-ı Berdim Muhammedov. Hürmetli adamlar. Eğer olsa Minister Kabinetinin başkanı olmasaydı, Dışarı İşler Ministri Raşid Meredova söz veriyor. Başüstüne. Cumhur hormatlanan Prezidentimiz sizi ähli egindeşleriňizin adından Peygamber ýaş toýuňyz bilen tüýsürekden gutlama ruhsat edin. Hakykatdan ham bu ýaşa yetmek her bir türkmen, her bir musulman üçin uly wagtdyr. Peygamber ýaş toýuny ähli halk uly ýyl bilen bilelikde bellemek, mukaddes däbimiz bolan ak goýuny vermek hakyky uly sowapdyr. Şol bir wagtyň öýdünde siziň bu ýaş toýuňyz bütün milletimiziň aýratyn toýlayan bayramçylyk günüdür. Sebäbi siz döwlet baş tutanymyz, ähli türkmeniň lideri bolup Türkmenistanyň halkyny diňe öňe ösüş ýoly bilen alyp barýarsyňyz. Siziň ýolbaşçylygyňyzda ürän gyýyska wagtyň içinde ýurdumyzda ägirt uly işler amala aşyryldy. Türkmenistan watanymyzyň döwletliligini berkitmek, onuň siyasi we hukuk ulgamyny östürmek maksady bilen siziň başlangyçlaryňyz esasynda onlarça täze kanunlar kabul edildi. Olary netijeli ýerine ýetirmek üçin häkimiýet we dolandyryş edaralarynyň işinde uly özgörtmeler geçirildi. Milli iqtisadiyetimiziň kuwatlygyny güýçlendirmek, ony döwrüwap etmek üçin ýurdumyzda siziň tagallalaryňyz bilen giň möçberli we uzak möhletleýin maksatnamalar hem taslamalar durmuşa geçirilýär. Halkymyzyň hal ýagdaýyny hassa ýokurlandyrmak maksady bilen siz ýurdumyzda ähli zerur bolan şertleri döredýärsiňiz. Hormatly prezidentimiz, sizi dünýäde meşhur siyasatçı, uly halkara işgär hökmüni tanýarlar. Siziň öňe süren başlangyçlaryňyz esasynda dünýäde parahatçylygy we howpsuzlygy berkitmek, şeýle hem durnukly ösüşi ýokur derejede üçin etmek üçin uly halkara işler alınıp barylýar. Birleşen Milletler Guramasy, beýleki abrayly halkara guramalary siziň teklipleriňizi doaly gollap, olary iş ýüzüne durmuşa geçirmek üçin häzirki wagtda ulgamlaryň esasda anyk taslamalary amala aşyrýarlar. Hormatly prezidentimiz, biz tüýsürekden bularyň hemmesine begenýäris. Biz size Türkmen halkynyň paýhasly we berk liderine tüýsürekden goňýarys.
Sizin canınız sağ, ömrünüz uzak bolsun. Size ediyen beýik döwlet we halkara ähmiýetli işleriňizde uly üstünlükler kazanmak arzu edýäris. Başyňyz hemişe belent bolsun, berýän ak goýun toýuňyz hem kabul bolsun. Köp sağ olun, tüýsürekden gutlaýar hormatly prezidentimiz. Hormatly adam näder bolsa men minister kabinetiniň başlygynyň ormanzary Çary Amanowa söz berýär. Baş üstüne. Köp sağ olun belent arkadaşlar. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaraly işleriň belent arkadaşy. Sizi mübarek doglanunyň münasibetli ýurdumyzyň harby we hukuk goragy idaralarının ähli şahsynyň adyndan gutlama urhat bermeňizi çuňur hormat bilen haýyş edýär. Hormatly belent arkadaşymyz, sizin ýurdumyzyň harby hukuk goragy idaralarının madden jamilen beýnadyn berkitmek, watan goraçylarynyň gulluk, ýaşaýyş durmuş şertlerini has ýokurluklarda edýän taýy taýlalaryňda hormatly belent arkadaşymyz köp sawatny aýtmak bilen biziň öňümizde oýan jogapkar wezipelerimizi bir ýerine ýetjekdimi? Size ata watanymyza, mehriban halkymyza ak ýürekden we pal gulluk etjekdigimizi inanyrmak urus edin. Peýgamber ýaşyňyz gutly bolsun. Siziň saglygyňyz ýar hormat belent. Hormatly adamlar, häzir bolsa men Mary welaýatynyň häkimi Döwran Anna Berdiýewa söz berýär. Baş üstüne. Şuňur hormatly prezidentimiz, sizi Peýgamber ýaş toýuňyz bilen Moskwa şäheriniň hem de welaýatlaryň häkimleriniň adyndan gutlama urhat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Arkada prezidentimiz, sizin parasat başçylygyňyzda ata watanymyz Türkmenistan gyýsy döwrüň içinde tanylma derejede özgerdi. Hem de asyrlara barabar ýol geçdi. Berka döwletimize giň germli maksatnamalar we taslamalar üstünlük durmuşa geçirilýär. Örel wajyp durmuş ykdysady we jemgyýetçilik syýasy öňürtmeler ýokary diýip bilinýän amala asyrylýar. Garaşly döwletimiziň ykdysady kuwaty ýigidel artyp, halkymyzyň hal-ýagdaý, ýaşaýyş durmuş şertleri barha ýokarlanýar. Siziň taýy taýlalaryňyz bilen ýurdumyzyň ähli ýerine häzirki zaman enjamlarly ornaşdyrylan durmuş medeni hem de önümçilik maksatly binalar, deskalar ýygidel gurulyp bulanmagy berilýär. Tä döwrap ýaşaýyş toplumlardyr. Owa şäherler emele gelýär. Vilayatlarymyz, şäherlerimiz, etraplardyr, owalarymyz sağlaşykly ösdürilýär. Belent mertebeli prezidentimiz, siz halkymyzy beýik garaşdyrylmanyň aýdyn ýolu bilen täze menlere tarap önemli öň alyp barýarsyňyz. Taşary syýasatda dünýä döwletleri bilen iki taraplaryň bähwitli ymmatdaşlygy ösdürmek, dost oňluk gatnaşyklaryny putulandyrmak bilen watanyň halkara awraýyny barha ýokary göterýärsiňiz. Sizin öňdörüň syýasatyňyz bilen Türkmenistan döwletimiz dünýäniň sady birleşigine barha işçiň goşulýar. Hem de özüniň halkara syýasatyna bir taraplyk hukuk ýagdaýyna esaslanyp hymmatdaşlygyň ykdysady urlaryna aýratyn ünsürýär. Dünýäniň dürli döwletleriniň gatnaşyklary hassa ösdürýär. Arkada prezidentimiz, bugun Türkmen halky eri diýarymyň rowaşlygy üçin ýagdaýy alat edýän arkada mehriban arkadamy size tüýsürekden buýsanýar. Halkymyz öz milli liderine bolan buýsanjylygyň şany hökümine siziň Peýgamber ýaş toýuňyzy uly ruhanyň bilen toýlaýar. Türkmenistan bir taraplyk mekan diýip bolan ýyllar siziň döwlet adam düşündirdiň parasatly ýörelýäniň ruhlanyp, öýlerin asuda, parahat durmuşlaryny gowanyp, döredip berýän ýokary derejedäki ýaşaýyş durmuş şertleriňiz hem de gollalaryňyz üçin size biýmeşler alkyşlaryny köp sawalsyny aýdýarlar. Gahryman arkadamyz. Şuňur hormatly prezidentimiz, sizi Peýgamber ýaş toýuňyz bilen Moskwa şäheriniň hem de welaýatlaryň häkimleriniň adyndan ýene gutlama urhat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Halkymyň esretli durmuşy, bagtar geljegi uğruna alat edýän hem de dünýäni sol işler amalaşdyrýan arkada prezidentimiz. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebeňiz belent bolmagyny, alyp barýan il urtdaky işleriňiz elmydama rowaç bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Ak goýun sadakaňyz kabul bolsun, arkada prezidentimiz. Hormatly adamlar,
Men Peygamber yaşımın doğulmağı münasibetli kızın kutluğunuz ve hem aydın mehirli sözünüz için sizin ehliğinizden tüysülükten minnettarlık bildiriyen. Qaraslı vatanımızda ehli uğurlarda ne acayip üstünlükler kazanılıyor. Belirtem sepkitlere de yetilýär. Täze oğu şehirler, yaşayışım cay toplumları, çağlar, bağları, mektepler hem beyleki meden durmuş hem senaat, adethalar hem giyin, gerim bilen gurulýar. Hem şunumada merdana dayhanlarımız galla hem tayarlamak baradaki şertnamalayın, borçnamanı avrayla hem yerine getirip yurdumuzun hem adık hopsluğunu berkitmeli. Ul hem koşun, koştular. Vatan ammarına hem tasaklarımızın bereketi, iyiliğimizin rızkalığın 1.400.000 hem tonundan qoğrak, kuşurluk, ak, buğday taşırdı. Ammarlarımız gallardan, tasaklarımızın mele mısık nandan dolu olsa adamın hem başka ne kemi bolup biler. Sadece zımbeyle kem pudoklarına goğun hem kalkanlarcı neticeler hem kazanılıyor. Bir üstünlükler, bir buysunduruyor. Teyadem septlere de ruhlanırıyor. Ödünün bir taraflık hukuk ayaqdayını qiyşanlıqsız qo'llanyan qarashli devletimin hem halkara avrayı barha hem yok qo'llanyan. Bizden alpayan içeri ve daşarı siyasetimiz bir öňe sürýän başlanışlarımız hem dünya birleşik tarafından qızın qo'llanyan. Bir taraf Türkmenistan bugün parahatçılığı döredüci, hoşniyetli ve din hukuklu hizmettaş devlet töküne yeryüzünde giyinden hem tanalya. Kazanyan bir üstünlüklerimiz, hormatly adamlar, sizin bilen hem merdana, halkımız bilen hem bilelikte, agzygyrlykda hem alıp baran ahlasy hem tutanýarlyk işlerimiz hem netijeler. Menne gelecekte hem şular ýaly ele verip hem zähmet çekip ata vatanını ösürmek dünyada hem avrayını artırmak boýunça öňümizde goýan bilen wezipelerim üstünlüklerim amalar aşyracaktymyz hem berk ananya emehirli gutluğunuňyz we hoşniyetli arzulygyň üçin men size ýendirýärkem minnetdarlyk bildirýär. Hormatly Ministr Kabinetining başlyk ormandarlary, hormatly döwlet gowluk geňeşiniň agzalary, hormatly häkimler, şunuň bilen biz Ministr Kabinetining hem döwlet gowluk geňeşiniň bilerekdäki mejlisini geçirip gutarýar. Minnetdarlygyň geriýeňde berk jan sağlany, maşgalawadançylygy hem berkar atamyň mununa beýlekde güllä soňunam alyp baranyşyňy diňe üstünlükleri arzu ediyor. Sağ olun. Şugun, hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow özüniň peýgamber ýaşyna ýetmek münasibetli Göktepe meçidine ak goýun toý sadakasyny berdi. Mehriban arkadağımız Göktepe meçidine gelip ilki bilen bir ýerde hormatly ýaşlylar bilen söhbetleşip boldy. Hormatly ýaşlylar ilki bilen mehriban arkadağymyzy 63 ýaşynyň dowulmagy ak goýun toý bilen tüýsürekden gutlap, hormatly prezidentimize berk jan saglyk, uzak ömür, halkymyzyň bagtyarlygynyň, asyrly işleriň rawaj almagynyň beýikligine, durmuşa geçirýän özgertmelerini, uly üstünlikleri arzu etdiler. Ýaşlylaryň belli işleri ýaly mehriban arkadağymyzyň wilayatlary iş taparlaryny gurap, owa zähmetkeşleriniň armasyny ýetirmegi, olaryň ýaşaýyş durmuş şertleri bilen gyzyklanmagy, daýhanlaryň, mehanizatorlaryň we olaryň maşgala agzalarynyň şatlygyna şatlyk goşup, olary uly zähmet ýeňişlerine ruhlandyrdy. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ähli ogullar bilen bir hatarda owa zähmetkeşleriniň ýönlüjikli işlemekleri, olaryň göwnüja ýaşaýyşlar bilen baglanyşyk meseleleri hemişe ünis merkezinde saklaýanlygyny eşgär edýär.
Hormat prezidentime de hoşniyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, ýaşullaryň durmuş tejribesiniň halkymyzyň durmuşyna, onuň nesil terbiyesine aýratyn ähmeti eýdigini aýtdy. Şeýle hem döwlet başçylarymyz hormatly ýaşullaryň bu ýurda edýän ýadygsız tagallalarynyň mühim orun eýleýänini bellädi. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzyň durmuşyna mühim ähmeti bolan dawralara işin gatnaşýanlyklar üçin hormatly ýaşullara ýene-de bir ýola özüniň minnetdarlygyny bildirdi. Soňra Mehriban arkadagymyz mesjide girdi. Bir yerde beýik bir bardan Türkmen topragyna paragatçylygyň we asudalygyň, halkymyzyň agdybirliginiň we bütünliginiň bir karar bolmagy, Mehriban arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, alyp barýan köp taraply işlerine täze üstünlikler dilek edilip aýdy golly. Bir yerde Hacı arkadagymyza İslam dünýäsinde mukaddes günjek saýlayan Mekke'den ýadgarlyk sowgat hökümine ýeberilen keramatly Käbäniň ýazgysy bolan örtüge alahy gymmatly hökümine taqdim edildi. Şeýleki mesjidde keramatly teperrigem goýuldy. Ma'lum bolşaly bir keramatly teperrik Mehriban arkadagymda Saudi Arabistany paçalygyna amala aşyran resmi saparynyň çäklerini, haç bardyny bir zaýdyn wagty çuňur hormatyň nişany hökümine sowgat berildi. Soňra Ahal vilayetiniň baş imamy hemde Göktepe mescidiniň imamy hormatly prezidentimize bir ýerde düredilen şertler barada gurrun berdiler. Bellenşäli ýurdumyzda asarlaryň jümmüşine aralaşýan gadymy ýörelgelere agrarly bolmak bilen ruhy mukaddesliklere aýratyn tarpa goýmak däpleri ösürilýär. Şeýlekem häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalaryny netijesinde bir gadymy ýörelgeleriň münasip dowam edýänligi we onuň üstüniň täze many mazmun bilen ýitirilýänligi bellenildi. Şunun bilen baglanykda Mehriban arkadagymyza ak goýun toýu münasibetli ýene-de bir ýola tüý sürekden çykýan gutluk sözleri beýan edildi. Soňra Hacı arkadagymyz ak goýun toýu münasibetli sadaka berdi. Assalamu alaykum hormatly adamlar, ýedi vatandaşlar, biziň milli däp desturlarymyz gözgaşyny gadymyetden alyp gaýdýar. Halkymyz öz tarihi, geçmişi bilen mäkem bagly bolan hem däp desturlaryny milli gymmatlyk hökmünde garaýar. Halkymyzda 63 ýaşy uly hormat goýulýar. Bu ýaş Muhammed Peýgamber ýaşan ömrü bilen bagly. Naqıllar şahymyz Maktum Purawy cepa çekip İslam dinini düzdüler. 63 ýaşyna geçti Muhammed diýär. Halkymyz bu ýaşa aýratyn ähmet berip 63 ýaşan adama durmuş tejribeli ýaşly adam hökmüne sarp goýýar. Adam şol ýaşaşyny kän sinalardan geçip ýaşy ýamany teljerýär. Haýryň, şerin farkyny bilýän, durmuş tejribesine dayanıp görürlem görüp bilýän derece ýetýär. Näşe ýaşda türkmençilikde Hudaýa köp şükürler edilip toý sadakasyny bermek däwa, oňa ak goýun sadaka hem diýilýär. Hem aklat, alyň hem ýaşy diýilýär. Ak goýun toý sadakasyna ýerine ýetirilen däp desturlar aklyk bilen hem bağlanmışlıklı olupdur. Hormatly adamlar, ýedi vatandaşlar, muhamen hem Peýgamber ýaşamyň dolma bolan hem şu mukaddes ýerde Göktepe mescidinde ak goýun toý sadakasyny bermegi makul edildi. Hormatly adamlar, bir karar döwletiň bagçalyk döwründe ýurdumyzyň keşfi gününden hem ödörýär. Paýtagtymyz Aşgabatda, Wolayatdadyr hem etraplarda ajaýyp binalar, zawod, fabriklary, beden durmuş toplumlaryň ähli mammatlyklaryň ýaşaý jaýlaryny we durly binalary ýygyrly gorýar. Biziň ähli aladamyz halkymyzyň bagtly hem eşretli ýaşaýyşyna ählem işimiz raýatlamyň bagtýar hem durmuşyna da gönükdirlendi. Men prezidentlik wezipesinden girişin purdadymdan başlap döwlet adam üçin diýen hem şogary aglan etdim. Bu ýerli men barýan siýasatymda özüm beýany tapdy. Sebebi konstitusiýamyzda belirlenýär,
Türkmenistan'a cemiyetin hem devletin en yukarı kımmatlığı adamlar. Adamı korumak, kollamak, hizmet etmek hem devlet hakimiyet idaranın baş vazifeleridir. Hürmetli adamlar. Yazıkı devirde yurdumuzda işler giyin yerimde anıp parlayar. Halkımızın durmuş hem ulu üstünlükleri besleniyor. Bizim iqtisadiyette hem ruhu, medeni mulgumda kazanan mesleğleri seyade devirun ruhunu, ayağıtın, özgürtmelerin hem depkinine de görmek bolýar. Geçirilen özgürtmelerimizi üstünlükle devam edip bizim esası maksatlarımızdan bir ata vatanımızın dünyanın senatının ösenen devletinin de devirmektir. Hürmetli adamlar, aziz vatandaşlar. Bizim ağır halkımıza öňünde aýdyň hem günler bagty hem gelecek garaşýar. Burada beýdanlyk menne sizin her ýeriňizden bir bagtçar watanyny alyp baran işleriň ulusynlykdan beslenmegini arzu edýär. Aziz vatandaşlar, hormatly adamlar, bine ýa-ni meçitde ýurdumyzyň mundan berlekde rowaşlygy halkymyzyň azudy hem de awadan durmuşda ýaşamak üçin doga dilekleri etdik. Ýa-da bolsa vilayatyň baş imamy tewerip çykyp bersin. Ahal vilayatynyň baş imamy tewerip çykyp Mehriban arkadagymyň Akgoýun toýum nasibetli berýän sadakatynyň kabul bolmagyny dilek etdi. Ey Allah'ım şu berýän sadakalardan we okulyan ayetlerden hasyl bolan sowapları baş eýledik. Owul Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna, onun maşgalalarının, sahabalaryň ruhuna, kulli şehitlerin, erlerin, pirlerin, erenlerin, jemi mümin musulmanyň ruhuna başat. Huzusanam gökte palasynda watan üçin, din üçin, ar namys üçin şirin janlaryny pida eden gerçekdir şehitlerimiz ruhuna başat. Ey Allah'ım öten geçen mümin musulman doganlarymyzyň yatanlar ýagty imanlar hemra bolup çaýlar cennet bolsun. Ey Allah'ım ata-babalarymyzdan miras galan öz borçly milli däp desturlarymyza, medeni ümmetliklerimize aýratyn ul sarpa goýup halkymyzyň dini ýöreglerini bir kemsel berja etmekleri üçin ähli mümkinçilikler döredip berýän hormatly Hajar Kadamyzyň bugun kun bolsa gadymy ahal toprağynyň taryhda uly orny bolan Göktöp alasynda halkymyzyň gelim gidimli bolan bu mukaddes Göktöp mescidinde Peygamber ýaşyna ýetmek münasibetli ýurdumyzyň asudalygy, halkymyzyň parahatlygy we döwletimiziň hassa gullap ösmek üçin berýän Akgoýun toý sadakasyny kabul eýle. Ýaşyny uzak görjegin gowum mertebesini belendeýle. Ýurdumyz parahat, illerimiz aman, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyzy irsal döwletleýle. Ve qur rabbin fir warham ve ente hayrur rahimin. Amin ya rabbil alamin. Soňra Haja arkadagymyň Akgoýun toý sadakatyna gatnaşlary nahar çekildi. Bereketli türkmen topragyna bitýän dürli ölümlerden taýýarlanan tagamlar ýurdumyzda giýiňden tutulýan toý saçaklarynyň belegi bolup durýar. Özüniň tagamlylygy, ýokumlylygy bilen belli bolan milli tagamlaryň taýýarlanşyny, öz bolşy aýratynlygyň bardygyny bellemeli. Ýa-da döwürde Mehriban arkadagymyň tagallasy bilen ata-babalarymyzyň gadymdan gelýän däplerini uly sarpa goýulýar we milletiň ruhy baýlyklary aýyl saklanýar. Şeýlelikde Mehriban halkymyzyň milli däp desturlary berja etmegi, ýyl içinde aýratyn gadyr goýulýan ähmetli seneleriň hormatyna toý tutmak üçin ähli şertleriň döredilýänini bellemeli. Munyň özi ýurdumyzda halkymyzyň agdy berlikde bir başa uýup beýik tutumlary amala aşyrýanlygyny has aýdynlygy bilen eşgär edýär. Hürmetli adamlar, aziz vatandaşlar, inni vilayatyň baş imamym ayet tewir etdi. Vilayatyň baş imamy ayet tewir edip, Haja arkadagymyň Akgoýun toý sadakasynyň beýik bir baryň dergäkinde kabul bolmagyny, halkymyzyň parahat, asudy durmuşyny, watanymyzyň mundan meýlekde gülläp etmegini, hormatly prezidentimiziň il ýurt bähwetli beýik işleriniň rawaj almagyny dilek etdi. Hürmetli adamlar, şoňky berilen sadaka edilen ayet tewile we dua dileler beýik bir baryň dergäkinde kabul boldy. Goý türkmen topragyny hem ýeşe asudy awadan hem bagtyar durmuş boldy. Hürmetli adamlar, sağ olun, sağlık görüşelim.
Sonra mehriban arkadağımız hemmelere üstünlükleri arzu edip birden uğradı. Soňra sadaka gatnaşanlaryň ählisi hormatly prezidentimize İslam dünýäsinde mukaddes günjek saýlayan Mekke'den ýadygarlyk sowut hökmüne iwerilen keramatly Käbäniň ýazgysy bolan örtügi şeride keramatly teperige taqdim etdiler. Alaky gymmatlyklara taqdim eden illeşlerimiz berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüniň rowaj pursatlarynyň dowam bolmagyny, arkadan prezidentimizin ähli tutumlarynyň beýik ýeňişleri besilmegini dile getdiler. Munyň özi halkymyzyň asly çäýerleri agzybirlikde gatnaşýanynyň nowatda suutnamasyna urly. Bugün hormatly prezidentimiz bu ýerde guralan Aqoýun toýunyň hormatyny Göktepe meçidine täze awtologlar sowut berdi. Arkadan prezidentimizin sahawatyny hoşallygyny nişan hökmüni däze erip täze uluglar milli desturlar esasyna kawurdyldy. Aqzat alyňa ýaşy diýen paýgatly jümle erin mehrem iniler ulaglary agun tepip oňa ýagşylyň alamaty hökmüni alyjy daňdylar. Munyň özi halkymyzyň asyrlaryň dowamyna döredin asyrly ýörülgeleriniň milli liderimiziň berkarardan batýarlyk döwrüni, döwrwat derejede ösdirilýändiginiň nowatda suutnamasyna urly. Men Ahar vilayatynyň Göktepe tarawynyň köpetde owasynyň ýaşaýjysy. Gülşnýaz Atylýew. Biz Göktepe meçidine hormatly arkadaşymyzyň Peýgamber ýaş toý münasibetli sadakatyna gatnaşdyk. Biz bu ýerde hormatly prezidentimiz bilen diýdarlaşdyk, söhbetdeş bolduk. Hal ýatylarymyz horady, bu da halkymyzyň agzybirlik dewletliginiň alamatydy. Bir şeýle ajaýyp durmuşda ýaşaýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj bolsun. Hormatly prezidentimiziň Peýgamber ýaş toý münasibetli beren Aqoýun toý sadakaty kabul bolsun. Men Şaýerde Aman Tapar Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy, Türkmenistan hormatly ýaşulsy. Şuň hormatly arkadaşymyzyň Peýgamber ýaş toý münasibetli Aqoýun toý sadakatyna geldik. Hormatly arkadaşymyzyň şuňky berýän sadakaty kabul bolsun. Pursatdan peýdalanyp hormatly arkadaşymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, il ýurt bähwetli ähli tutumlarynyň rowaj almagyny tüýsürekden beýik bir bardan dile edýäs. Ýaş toý mübarek bolsun, gutly bolsun, sadakalar kabul bolsun. Men Balkan vilayatynyň Bereket etrabynyň ýaşy owasynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşasy Qurban Mämedow. Göktepe meçidinde hazy arkadaşymyzyň Peýgamber ýaş toý münasibetli Aqoýun toý sadakatyna gatnaşdyk. Oňa ýurdumyzyň 5 vilayatynyň hem ýerden ýaşullar, beýleki wekilleri geldi. Hormatly prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny, işiniň rowaj bolmagyny, ýurdumyzyň elmedamir şunun ya parahaşyryk asude ýaly ösmegini arzu edýäs. Hormatly prezidentimiziň toýdaga kabul bolsun. Men Mamyshow Bazyr Daşowuz vilayatynyň Safarmurat Türkmenbaşy etrawynyňky Azy Kakaba Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy. Arkada prezidentimiz 63 ýaşyny dolmagy bilen hem de Aqoýun toýuny bermegi bilen hem berýän sadakatyny kabul bolmagyny dile getdik, arzu etdik. Arkada prezidentimiz bizim ýanymyza gelip bir näçe şeýle bir gowy sözler aýtdy. Bunyň özi bir berýän sadaka, bir berýän toýlar, bir türkmen halkynyň bir agzybirliginiň, jezisliginiň alamaty. Hormatly prezidentimiziň jan saglygy üçin, Türkmenistan döwletimiziň abadallygy, asudalygy, farhatçylygy üçin dilek dualar etdik. Türkmen halkynyň şeýle rewşen gelecekleri tarap okuly alyp barýan hormatly prezidentimize köp alkyşymyzy aýdýar. Rahman arkadaşymyň alyp barýan işleriň hemmesi rowaj bolsun. Men Lewap vilayatynyň Kerket ýagynyň Gynlyak Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy, Türkmenistan hormatly Ýaşulsy Kerim Qurban geldi. Inen şuň Göktepe meçidinde hormatly arkadaşymyz Peýgamber toý sadakatyny berdi, toý sadakatyny da hormatly prezidentimiň jany sag bolmagyny, ömrü uzak belent başynyň azyby täsirine uzak gaşbardyn. Belent baş aman bolsun. Men Mar vilayatynyň Sakarçaga tarawynyň aýna köle owasynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşy Anawlyw Tuşok. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe her bir günimiz toýdur bayramlara weslenýär. Hormatly prezidentimiz Peýgamber toýuny Aqoýun sadakatyny berdi. Bize de muňa gatnaşmak müýesser boldy. Biz şular ýaly bagty durmuşda ýaşadýan mehriban hem gahrman arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, il ýurt bütün adamzat ähmiýetli işleriniň rowaj almagyny arzu edýär.
Şuun, Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Russiya Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putin'in arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Russiýanyň başlygy milli liderimizi doglan güni bilen gutlap, berk jansaglyk, awadançylyk we köp ugurly döwlet işine mundan beýlegem üstünlükler ardy etdi. Belenşiýaly Russiýada Türkmenistanyň başlygynyň iki döwletiň arasyndaky dep bolan hyzmatdaşlygyň putulandyrylmagyna gönükdirilen tagalaryny ýokary baha berilýär. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow guttawlar bu hoş niyetli arduwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň Russiýa Federatsiýasy bilen dostlukly gatnaşyklara uly ähmiýet berilýändigini nykdy. Taraplaryň özara gyzyklanmalary netijesinde bu gatnaşyklar ýyl-ýylan täze many-mazmuny bolýar. Bizden ýurtlarymyzda öňden gelýän hoş niyetli goňşulyk gatnaşyklar we häzirki döwürde döwletara ara gatnaşyklarynyň berk binýadyny dörden taryhy umumlyk birleşdirýär. Söhbetleşigiň dowamyny Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda özara düşünşmeň we ynamyň emele gelen ýokary derejesiniň özara bekbetleri hatap almak bilen strategik hyzmatdaşlygy geljekde de ösdürmek üçin amatly şertler döredýänligi bellenli. Şunuň bilen maglykda syýasy ulgamdy. Şol sany halkara guramalarynyň udaly bilen Birleşen Milletler Guramasynyň şäklerini iki döwletiň birek-birege özara gollaw berýänligi we iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň oňyn hiýatety barda aýdyldy. Türkmen-Rus sowda ykdysady gatnaşyklary okgunly ösüşe eýedir. Harit dolanşy artýar. Muňa belli bir derejede bilelikde hökümetary toparynyň işem ýardym berýär. Energetika hemde ulug ulgamlaryny, bilim we tutuşlugyny dep bolan insan-perwer medeni gatnaşyklary çuňlaşdyrmakda giň gerimli taslamlar durmuşa geçirmek üçin ägirdir mümkinçilikler bar. Şunu iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň ähli meseleleri boýunça Türkmenistanyň we Russiýanyň umumy garaýşlary iýedigini taly. Munyň öňde döwletara ara gatnaşyklarynyň netijeli hiýatda iýedigini, ähli ugurlar boýunça özara bekbetli hyzmatdaşlygy iýedigderli giňetmek üçin amatly şertleriň bardygynyň aýdyň suwutnamasy. Söhbetleşigiň dowamyny hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow prezident Vladimir Putin'i konstitusiýa üýtgetmeler giýermek boýunça ähli Russiýa seswerilişini üstünlükli geçirmegi ardy etdi. Onuň jemleri dostlukly ýurduň durmuş ykdysadyň okgunly ösüşiniň kepili bolup hyzmat eder. Telefon söhbetleşigiň ahyrynda döwlet başlanlary birek-birek hemde Türkmenistanyň we Russiýa Federatsiýasynyň halklaryna iň gowy arduwlaryny beýan etdiler. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik geçirildi. Türkiýanyň başlygy milli liderimiz 63 ýaşynyň dolmagy İslam dünýäsinde Muhammed Peýgamberiň ýaş hökmüne belen sarpa goýan sene bilen otlap berk jansaglyk awadançylyk hem ýokary döwlet wezipesinde jogapkärlik we köp ugurly işlerine üstünlükler ardy etdi. Recep Tayyip Erdogan hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Sewitde we dünýäde Aziýanyň kuwatly döwletleriniň bir hökmüne Türkmenistanyň aýrynyň iýdigderli belende galýanlygyny hem berkýänligini üstünlikle alyp barýan bir taraplyk siýasatynyň sewit durnuklugynyň hem ösüşiniň şeýlede ählimum parahatçylygyň bekidine gulluk edýänligini beledi. Belenşiýaly Türkiýe türkmen lideriniň öňe sürýän oňun başlanýyşlaryny hemişe gollaýar we dogunlyk halkyň üstünliklerini tüý sürekden buýsanýar. Döwlet başlarymyz gutluklar üçin prezident Recep Tayyip Erdoğan'a minnetdarlyk bildirip, oňa iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hem umumy taryhy kökleri bolan medeni dep desturlary we ruhy ahlak gymmatlyklary birleşdirýän iki ýurduň we halkyň arasyna gatnaşyklaryň uzak möhletligini strategik hiýatety eýedigini we häzirki wagtda has okgunly ösdürilýänini kanagatlanma bilen aýtdy. Söhbetleşler häzirki taryhy döwürde täze hile we many-mazmuny eýe bolan türkmen-türk gatnaşyklaryny ýokary baha berip, uzul gazalynyň alalaşyklary we hyzmatdaşlygyň ert uly mümkinçiliklerini hataba alyp, iki tarapdan gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýyny we geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Döwlet başdanlary sowda, ykdysady we insan-perwer medeni gatnaşyklaryň depkinleriniň ýokarlanýanlygyny aýdyp, netijeli hyzmatdaşlyk mundan beýlegim ösdürmek baradaky pikiri beýan etdiler. Milli liderimiz özara ynam hem birek-bire gollaw bermek ýöreligleri esasynda halkara gurumlarynyň çäklerini üstünlikle ösdürilýän gatnaşyklar barada aýdyp, öz türk kärdeşini Türkmenistanyň halkara başlanýyşlaryny esasan parahatçylyk we howpsuzlygy öpçün etmek meselelerini hemişe gollaýanlygy üçin minnetdarlyk bildirdi. Söhbetleşigiň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti özara gyzyklanma bildirýän halkara we siýasatynyň möhüm meseleleri boýunça pikir alşdylar. Söhbetleşigiň ahyryna döwlet başdanlary iki halky gadymy döwürlerden bäri birleşdirýän dost dogunlyk we hyzmatdaşlygyň Türkmenistanyň we Türkiýe Respublikasynyň bekidine geljekde de üstünlikli ösdüriljekdigini ynam bildirdiler.
Şuun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşler birek bilen mähirli salamlaşyp, ikişäk gurrundaşlykda miýleme dostluk we hoşniýetli goňşuluk gatnaşyklary bilen berkidilen döwletara hyzmatdaşlygynyň ileri tuturýan meselelerini ara alyp maslahatlaşmaga dören mümkinçiligi kanagatlanýarlar. Prezident Şavkat Mirziyoyew Türkmen kardeşini durmuşyny unudulmajak we şatlykly seni 63 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden mutlap berk jan saglyk, awadançylyk hemde ýokary döwlet wezipetini alyp barýan giňerimli işlerini ul üstünlükler ardy etdi. Şunu Özbekistanyň hormatly prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň başçylygyny durmuşyň ähli ulgamlaryny ajaýyp üstünliklere eýe bolýan Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýändigini ykdyrdy. Döwlet başçylarymyza mähirli gutdawlar üçin minnetdarlyk bildirip, döwletimiziň Özbekistan Respublikasy bilen dostlukly gatnaşyklary aýratyn ähmiýet berýändigini, bu ýurda özüniň ýakyn goňşuluk hemde öňden gelýän yktydarly hyzmatdaşlyk hökümine garaýanyny belledi. İki ýurduň başçylary türkmen özbek gatnaşyklaryna hemişe mahsus bolan ynamyň we özara düşünşmeň ýokary derejesini kanagatlanma bilen belläp, ähli ulgamlarda hyzmatdaşlyk mundan beýlägem giňetmek üçin amatly mümkinçilikleriň bardygyny tasdikladylar. Şunu Avril halkara guramalary, şol sanyny, şu ýyl Özbekistan Respublikasynyň başçylygy edýän garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň çäklerini hyzmatdaşlygyň puturlandyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýändigini ykdyrdy. Taraplar sowda ykdysady gatnaşyklary ösdürmek oňyn depkini bellediler. Siyasi partiýalaryň hemde kanun çykarjy edarlaryň arasynda hyzmatdaşlyk işçiňleşdirmäge, şeýle-de yerli derejede göni ara gatnaşyklary we özara alşmalar höwetlendirmäge taýýarlyk beýan edildi. Söhbetdeşler dogonluk goňşy halklaryň köp asyrlyk ruhy medeni gatnaşyklaryny esaslanýan türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň insanperwer ugranyň ähmiýetini bellediler. Melelidirmez Özbekistan Respublikasynyň Medeniýet ministri Ozatbek Nazarbekow Türkmenistanyň at gadaryn artist diýen hormatly adyň daklandygyny aýdyp, bu münasibetli gutdawlaryny beýan etdi. Söhbetdeşligiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Şavkat Mirziyoyew birek hemde iki ýurduň halklaryna iň gowy arzuwlaryny aýtdylar. Şeýlede hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokaýewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Gazagystanyň başçyny millilidirmide 63 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden utlady. Hemem hormatly prezidentimiz berk jan saglyk, uzak ömür, awadançylyk we ýokary döwlet wezipetini alyp barýan jogapkärli işine uly üstünlük arzu etdi. Döwlet başçymyz Gazak kardeşine gutluklar üçin minnetdarlyk bildirip, hemem hoşniýetli arzuwlaryny aýdyp, iki ýurduň halklarynyň arasynda dost dogonluk gatnaşyklarynyň köp ýylyň dowamynda hoşniýetli goňşuçuluk, bire hormat goýmak we golluk bermek arkaly sadlaşykly ösdürilip, häzirki döwürde täze mazmun bilen baýlaşdyrylýandygyny belledi. Belenşi ýaly türkmen gazak gatnaşyklaryna maksus bolan ynanşmagyň we özara düşünşmeň ýokary derejesiniň hyzmatdaşlygy iki taraply derejede bolşy ýaly halkara guramalarynyň çäklerini okully ösdürmek üçin puhta binýat bolup durýar. Hökümet we düzümlüň derejelerini dürli ugurlarda toplanan özara gatnaşyklaryň oňyn tejribesini ýokary baha berip, söhbetdeşler döwletara gatnaşyklarynyň möhüm ugurlaryny ösdürmegiň geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Şunuň bilen baglyda döwlet güýjüne herekete girilmegi zerur bolan iki taraply ykdysady gatnaşyklary munun beýlegim ösdürmek üçin köp ugurly mümkinçilikleriň bardygyny ykdyrdy. Şeýle-de insanperwer ulgamnaky gatnaşyklary hem taraply berkitmeň ähmiýeti belenildi. Munyň özü türkmen hemem gazak halklarynyň taryhy taýdan kemale gelen umumy medeni we ruhy gymmatlyklarynyň çäklerine hasam ähmiýetlidir. Söhbetdeşligiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow hemem Kasym Jomart Tokaýew netijeli döwletara gatnaşyklarynyň munun beýlegim Türkmenistanyň we Gazagystan Respublikasynyň gullap ösüşiniň bekidine üstünlikli ösdüriljekdigini ynam bildirdiler. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Soronbay Jeenbekowyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Milli liderimizi mähirli mübareklep Kyrgyzstanyň başçyny hormatly prezidentimiz dogly güni bilen utlady.
Ve berk jan sağlık, avadançılık garaştırdy. Türkmenistanyň durmuş ykdysadyň ötüşine, halkyň avadançylyk derejesiniň ýokulanmagyna gönükdirilen döwlet işlerine üstünlük ardy etdi. Mähirli gutdaglar üçin minnetdarlyk bildirip, hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow özüniň gargyz kärdeşi bilen ynanşmak, din hukukly we birek hormat goýmak esasynda iki tarap bilen we köp tarap bilen görnüşde ýola goýulan döwletara gatnaşyklarynyň bir näçe uğurlar boýunça pikir alşmak üçin dören mümkinçiligi kanagatlanma bildirdi. Türkmen gargaz gatnaşyklarynyň iki dogonlyk halkyň hoş niýetli goňşulyk, köp asarlyk dostlyk, ruhy we medeni taryhy umumlyk esaslaryna dayanýanlygyny kanagatlanma bilen mellep, tökweteşler özara gatnaşyklaryň geljegi uğurlar boýunça işçiňleşdirmeň zerurdygyny ýokdadylar. Belenşi hali döwlet we hökümet derejelerini ýetgiderli geçirilýän gepleşikleriň we özara saparlaryň netijesinde soňky ýyllarda iki tarap bilen gatnaşyklar täze mazmun bilen baýlaşdyryldy we ol hil taýdan täze dereje çykdy. Odal gazylyň ýalaşyklaryň ýerine ýetilişine ýokary baha berip, iki döwletiň başçylary umumy pikire görä, ägerde mümkinçilikleri eýe bolan özara peýdaly gatnaşyklaryň mundan beýlegem ösürilmegine bolan oňyn çemeleşmeleri ýalaşdylar. Hususan sowda ykdysady hyzmatdaşlygy ösürmeň wajypdygyny tab. Taraplar iki tarap bilen uğradylýan haritlaryň we ýerine ýetirilýän hyzmatlaryň görnüşlerini giňetmek. Şerde iki ýurduň işewur toporlarynyň wekilleriniň gönü gatnaşyklaryny ýola goýmak bilen baglanyşykly meseleler işläp taýýarlamaň maksada laýyk boljakdygyny bellediler. Şerde telefon arkaly bolan söhbetdeşligiň dowamyny özara gyzyklanma bildirilýän sevtary we halkara siýasatynyň möhüm uğurlary aral maslahatlaşyldy. Hoşlaşanlaryny prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Soronbay Jeenbekow birek we Türkmenistan hemde Gyrgyzstanyň halklaryna parahatçylyk, durnuklyk bardaky hoş niýetli arzuwlaryny aýtdylar we ýaýwanlandyrylan giň meşhur özgörtmeleriň ýoluny täze üstünlikleriň gazanjakdygyny ynam bildirdiler. Şeýlede hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýewiň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Iki ýurduň liderleri birek bilen mähirli salamlaşyp, Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň taryhy gatnaşyklary, hoş niýetli goňşuçylyk däplerine hemem hormat goýmak ýörelgilerini esaslanýan dost dogonlyk gatnaşyklaryna agrarlydygyny tasdikladylar. Prezident Ilham Aliýew hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowy doglan güni bilen tüý sürekden utlap, meni liderimize jan saglyk, uzak ömür we alyp barýan jogapkary döwlet işinde hemem ähli başlanýşlaryny uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow gutluglar we hoş niýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, soňky döwürde öz ötüşini täze terge eýe bolan Türkmen Azerbaýjan gatnaşyklarynyň netijeli häsiýeti eýedigini we uly geljeginiň bardygyny belledi. Söhbetdeşler eýdiderli geçirilýän ýokary derejedäki dowuşuklyň netijesini durmuş ykdysady we syýasy ösüşiň möhüm ulgamlaryny netijeli hyzmatdaşlygyň täze derejesine çykylanyny bellediler. Türkmen Azerbaýjan gatnaşyklaryna mahsus bolan din hukuklyk, açyklyk we özara ynanşmak hyzmatdaşlygy üçin ygtybarly binýat hemem ähli bilelikdäki başlanýşlaryň üstünlikli amala aşyrylmagynyň kepili bolup durýar. Hususan Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň çäk taýdan amatly ýerleşmeginiň gury ýer, deňiz, howa we demir ýol gatnawlaryny ösürmek üçin oňut şertleri öpçün edýär. Döwlet başçylary energiýa tilişlerini Ýewropa bazarlaryna iýermek, ulu geçerlilerini döretmek we ösürmek, kommunikasiýalar hemem ara gatnaşyk ulgamynda hyzmatdaşlyk babatyny, gatnaşyklaryň mümkinçiliklerini önsüz çekdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow biziň ýurtlarymyzyň diňe we iki taraply esasy däl, awraýly halkara gurumlarynyň çäklerini de işçi hyzmatdaşlyk edýänliklerini belläp, Azerbaýjan doganlarymyzy Türkmenistanyň halkara başlanýşlaryny öňe ilerletmekde we durmuşa geçirmekde gollaw berýänlikleri üçin tüý sürekden minnetdarlyk bildirdi. Söhbetdeşligiň ahyrynda birege berk jan saglyk we üstünlük Türkmenistanyň hemem Azerbaýjanyň doganlyk halklaryna bolsa bagyt we awadançylyk munun beýlegem güllep ösüş arzu edildi. Soňra Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani'nin arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. İki döwletiň başçylary birek bilen mähirli salamlaşyp, köp asarlyk dostluk we hoş niýetli goňşulyk gatnaşyklary bilen berkidilen Türkmen-Awgan hyzmatdaşlygynyň ýokary derejesini ýokdadylar. Prezident Muhammed Ashraf Ghani hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow doglan güni hemde musulman dünýäsinde aýratyn ähmiýetli sene hasap edilýän peýgamber ýaşyna ýetmek bilen tüý sürekden utlady.
Hemde uzak yıllar berk jan sağlık we yurdun gülle besmek hemde halkın bagtiyarlı uğruna alıp barayan asıllı işlerine ul üstünlükler ardı etdi. Bellenşi ali. Owanistanna Türkmen liderinin oňyň bir taraplyk ýolgölerini esaslanýan hemde sevitde parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnuklugyň saklanmagynyň möhüm şerti bolan dörejülükli daşary siýasatyna ýokary baha berilýär. Döwlet başçymyz mehirli gutdawlar we hoş niýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmen-Owgan hyzmatdaşlygynyň iki taraplyny görnüşdi. Awraýly halkara guramalynyň şäklerini de netijelik ödar anam bu gollaw ýolgölerini esaslanıp, ýetgiderli ösürilýänligini kanagatlanma bilen belledi. Tökweteşiň dowamyny iki ýurdun başçylary sowda ykdysady ulgamdy. Hemde energetika we ulaw ýaly strategik ugurlarda netijeli hyzmatdaşlyk giňeltmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellediler. Şunun bilen maglykda Türkmenistanyň we Owganystanyň çäk taýdan amatly ýerleşmeginiň sevitde täze üstünçyr ulaw geçelgeleriniň dördülmegini ul ähmiýeti ýetigi bellenildi. Ýanyş energetik toplumyny udak möhletliğin geljegi nazara almak bilen Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gad geçirsiniň guruluşy boýunça durmuşa geçirilýän möhüm energetika taslamasy tagalary netijeli birleşdirmeň misaly bolup durýar. Bu taslama döwletleri we sevtara hyzmatdaşlygynyň ösürilmegine uly goşant bolar. Telefon tökweteşiň ahyryny prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Muhammed Ashraf Ghani şunun ýaly köp ugurly hyzmatdaşlygyň iki goňşy döwletiň arasyndaky dostlukly gatnaşyklar geljekde de putulandyrmak üçin ygtybarly binýat bolup hyzmat etjekdigini anam bildirdiler. Hemde birege berkjan saglyk we üstünlükler dogonluk Türkmen we Owgan halklaryna awadançylyk hemde ösüş arzu etdiler. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň federasiýa geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenkanyň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Russiýanyň parlamentiniň ýokary palatasynyň ýolbaşçysy Melili Zermidi dogulun güni bilen tüýsürekden utlap berkjan sağlyk, uzak ömür we ýokary döwlet wezipesini alyp barýan giň gerimli işlerini täze üstünlikleri arzu etdi. Döwlet başlygymyz gutluklar we hoş niýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Russiýa Federasiýasyny biziň ýurdumyz asırlaryň dowamyna taryhy taýdan emelegilen gatnaşyklaryň durly ulgamlarda toplanan hyzmatdaşlygyň baý tejribesini birleşdirýändigini nykdy. Häzirki tapgyrda deň hukukluk, özara hormat, anam we strategik hyzmatdaşlyk ýörelgelerini gurulýan döwletara gatnaşyklary täze many mazmuny eýe bolýar. Iki dostlukly halkyň uzak möhletliğin behitlerini laýyk gelýär. Söhbetdeşligiň dowamyny Türkmen-Rus gatnaşyklarynyň okulyny häsiýeti belenildi. Onuň ösürmegine kanun çykarjylyk işine tejribe alşmak üçin netijeli meydançy bolup durýan parlamentary gatnaşyklaryna uly orun degişledir. Sowda, ykdysady, medeni insan-perwer we beýleki ulgamlarda iki tarap bilen hyzmatdaşlyk oňyň häsiýeti eýedir. Telefon söhbetdeşliginiň ahyryny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň federasiýa geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenka özara düşünşmeň ýokary derejesiniň döwletara gatnaşyklarynyň geljekde de ähli ugurlar boýunça oňyň hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ygtybarly binýat bolup hyzmat etjekdigini anam bildirdiler we birek hemem iki ýurdun dogonluk halklaryna iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Şeýlede hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Sankt-Peterburgyň Russiýa Federasiýasy gubernator Aleksandr Beglowyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Russiýanyň esasy merkezleriniň biriniň ýolbaşçysy Türkmen liderini şuun bellenýän doglugyny bilen utlap tüýsürekden berkjan saglyk, uzak we bagtly ömür, döwlet ötüşiniň giň gerimli maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde täze üstünlükler arzu etdi. Döwlet başlarymyz hoş niýetli sözler we arzuwlar üçin minnetdarlygyny beýan edip, Russiýa Federasiýasynyň iri sevitleri, aýry-aýry şäherleri, esas senat we medeni merkezleri bilen göni ara gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň üstünlükli ösürilýän we strategik ýetide eýe bolan Türkmen-Rus hyzmatdaşlygynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýanyny nykdy. Aleksandr Beglov Neva deryasynyň boýundaky şäheriň soňky ýyllarda döwletara gatnaşyklarynyň aýrylmaz böle bolup netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmäge uly gyzyklanma bildirýändigini tasdiklap. Şu ýylyň fevralyna Türkmenistana bolan saparyny aýratyn ýakymly duýgular bilen ýatlaýanyny belledi. Belli siyasi işgär ak mermerli Aşgabatyň gözelliginiň we ösen düdümleriniň ödünni uly täsir galdyranyny aýdyp, bu ýerde adamlaryň amatly ýaşamagy, hemde diň jalmak üçin ähli şertleriň döredilendigi, şäheri dogry hemde netijeli dolandyrmagy hökman türkmenlerden öwrenmeligini nykdy.
Hormat Prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow, Türkmenistanyň hoş niyetli dostlary we wagtyň synagyny geçen ygtybarly hyzmatdaşlara hemişe açykdygyny berler. Özleri bekwitli hyzmatdaşlygyň hemme tarapdan putulandyrylmagynyň tutuş dünýäde parahatçylyk hemde durnukly üçin bekwidini alınıp barlayan daşary siýasat strategiýasynyň möhüm ugurdugyny aýtdy. Dostlukly ýagdaýda geçen söhbetdeşligiň şäklerini iki tarapdan hyzmatdaşlygyň şuňky ýagdaý we ötüşiň ileri tutulýan uğurlar bardy düýpli pikirçildi. We hyzmatdaşlyk bir näçe iri tassymlaryň şäklerini bilelikdäki işiň oňyn tejribesi bilen berkidiler we umumy gyzyklanmalary nazara alýan uly egert uly kuwaty eder. Gubernator Beglov yurdumuzda işleyen Sankt-Peterburg'un kampanyalaryna berilýän gollaw üçin Türkmenistanyň ýolbaşlaryna we hut hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Twitter-den hoşalygyny beýan edip, Peterburg'un işewur toporlarynyň geljekde Türkmen lideriniň başlangyjy bilen amal aşyrylýan ägirli özgörtmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegine işe gatnaşmaga taýýardyklaryny aýtdy. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň we Türkmen-Amerikan eşewurlar geňişiniň ýerine ýetirji direktory Erik Stewart'yň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň eşewurlar toparynyň wekili döwlet başlanymy Doglan onu bilen mähirli otlap berkjan saglyk, awadançylyk hem watanymyzyň o türkmen halkynyň beýdine geljekde de üstünlikler arzu etdi. Erik Stewart'yň belleşýäli döwlet işgäriniň hem ýolbaşynyň baý tejribesi hem uly zekini türkmen liderine Türkmenistanyň da oň çäklerinden daşardy da belent awry we hurmat sarpa getirdi. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow gutluglar we hoş niyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, parahatçylyk dörejlik uguruna agrarly bolan ýurdumyzyň beýtaraplyk we oňyn halkara hyzmatdaşlyk ýürelgilerini daşary siýasaty durmuşa geçirýändigini gyzyklanma bildirýän ähli hyzmatdaşlar şol sany Amerikan kompaniýalary bilen deň hukuklyk esasyny netijeli gatnaşyklar üçin hemişe açykdygyny aýtdy. Döwlet başlary soňky ýyllarda Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda dep bolan dostlukly gatnaşyklaryň iki tarapy hyzmatdaşlygyň ähli ulgamlaryny oňyn tejribe eýedigini kanatlanma bilen belläp, oň barha okuny häsiýeti öwürlýändigini aýtdy. Söhbetdeşligiň dowamyny eler tutulýan ugurlarda şol sany nitgat pudugyny, dokma kimia we adyk tenatyny, o hujuluk önümlerini öndürmekde, uly kommunikasiýa we siýasatçylyk ulgamyny Türkmen-Amerikan eşewurly hyzmatdaşlygyny munun beýlegim ösdürmek mümkinçilikleri barada pikir alşyldy. Şunu özüne söwda iqtisady hyzmatdaşlygy, maý goýum işçiligini höwetlendirmek netijeli gural hökmüni özüne görkezden iki taraply eşewurlar geňişiniň orny aýratyn belenildi. Türkmenistanyň ygtybarly hyzmatdaş hökmüni iqtisady durnuklygy, amatly maý goýum ýagdaý, eşewurlygy ýöretmek amatly guramaçylyk hukuk guralanyň döredilenligi bilen daşary ýurtly hyzmatdaşlary özüne çekýänini nyktaly. Şunuň bilen baglyk milli hünärmenleri taýýarlamaga ýardam berýän innovasiýalar, sany tehnologiýalar, bilim maksatnamalary ulgamyny baý tejribe eýe bolan hyzmatdaşlar bilen iki tarapy gatnaşyklary munun beýlegim giňeltmek üçin netijeli ýollary kesitlemek ähmiýeti barada aýdyldy. Telefon söhbetdeşliginiň ahyryna hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow we eşewur Türkmen-Amerikan ykdysady hyzmatdaşlygyny geljekde de uzak möhletleýin özara beýkitlik esasyny üstünlikli ösdüriljekdigini anamellerdiler. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow we Islam Ösüş Bankynyň geňeçisi Ahmat Muhammed Ali Al-Madanyň arasyny telefon arkaly söhbetdeşik boldy. Ahmat Muhammed Ali Al-Madany döwlet başlanymy bilen mähirli salamlaşyp, her bir musulmanyň durmuşyna uly ähmiýetli waka bolan 63 ýaşynyň dolmagy bilen utady. Hemde berkjan saglyk, awadançylyk, türkmen halkynyň bekwidini alyp barýan geňerimli işlerini uly üstünlikler arzuw etdi. Islam Ösüş Bankynyň geňeçisi hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň parasatly başlanygynda Türkmenistanyň ýurdun durnukly ötüşini hemde onuň dünýä derejesinde awraýynyň ýoklanmagyna ýardam berýän möhüm durmuş ykdysady özgörtmeleri üstünlikli amal aşyrýanlygyny belledi. Döwlet başlanymy gutdawlar we hoş niýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzyň dünýäniň ýurtlary we awraýly mal edimler bilen dep bolan özara bekwidi gatnaşyklaryň ösdürmegini aýratyn ünseriýanyny nykdy. Milli liderimiz Islam Ösüş Banky bilen 1994-nji ýyldan başlap netijeli gatnaşyklaryň ýoly goýulynyny hemde hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini kanagatlanma bilen belledi. Netijeli hyzmatdaşlykda saglyk goraýyş, uly kommunikasiýa we mali ulgamlaryny milli we halkara ähmiýetli ýeri tassymlaryň bir näçe durmuşa geçirildi. Söhbetdeşligiň dowamyny iki taraply hyzmatdaşlygyň geljegi bardy pikir. Söwda ykdysady ulgam onuň ileri tutulýan ugurdur.
Döwlet başlanmaz hemde İslam Ötüş Bankynyň geňeşçisi ýurdumyzyň ötüşiniň ileri tutulýan uğurlaryny nazar almak bilen täze bilelikdäki işleri amala aşyrmak mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirisiniň gurulşynyň tasdimaty boýunça hyzmatdaşlyk işçiňleşdirmek meseleleri aýratyn ara alyp maslahatlaşyldy. Semitiň ýurtlarynyň arasynda netijeli hyzmatdaşlygy giňeltmek, olaryň ykdysady kuwatyny artdyrmak üçin giň ýol açýan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirisiniň ähmiýeti bardy diýip Ahmad Muhammed Al-Almadani İslam Ötüş Bankynyň bu tasdimany durmuşa geçirmäge hemme tarapdan gollaw bermäge taýýardygyny aýtdy. Töwketdeşligiň ahyryny hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we İslam Ötüş Bankynyň geňeşçisi özar bekwetlere kywap gelýän netijeli hyzmatdaşlygyň geljekde de ösdüriljekdigini ynam bildirdiler. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Kavkaz musulmanlarynyň müdiriýetiniň başlygy, Garyşly döwletiň arkalaşynyň dinara gençligiň başlygy Şeýh ul Islam Allah Şukur Paşazadanyň arasyna telefon arkaly töhfetdeşlik boldy. Töhfetdeşlik üçin döredilen mümkinçiligi hoşallyk bildirip, Kavkaz musulmanlarynyň müdiriýetiniň başlygy Türkmen liderini doglan güni we Muhammed peýgamberiň ýaşyna ýetenligi bilen gutlady. Hemem bagyt berk jan saglyk arzu etdi. Beýik bir bardan döwlet işine uly üstünlikler şeýlede ähli Türkmenistanlara paraxaçylyk we gowluklary her bir maşgala awdançylyk dileg etdi. Allah şukur Paşazade Türkmenistanyň özüň täýärli ösüş ýoluny gadanýan egert uly üstünliklerini hemem hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň dep bolan dostlyk gatnaşyklarynyň ösdürmegine egert uly şahsy goşundyny ýokary baha berdi. Hemem Kavkazda Türkmen lideriniň ähli paraxaçylyk we howpsuzlygyň öpçün edilmegine gönükdirilen siýasatynyň dowly gollanylýanyny nykdy. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow doglan hemem Muhammed peýgamberiň ýaşyna ýetmek münasibetli gutluglar üçin minnetdarlyk bildirip, däwe göre bu senäniň her bir musulmanyň durmuşyny möhüm ähmiýetli sep gitdigini aýdyp, Kavkaz musulmanlarynyň müdiriýetiniň islam gymmatlyklaryny gorap saklamak boýunça möhüm wezipany ýerine ýetirýänini, munyň tutuş sevtin halklarynyň arasynda dost doganlyk gatnaşyklaryny we agzyrly potulandyrmaga ýardam edýänini belledi. Türkmenistan islam hyzmatdaşlyk guramasynyň agzasy bolmak bilen paraxaçylyk maksatlary we insanperwerlik taslamlary hemme tarapdan gollaýa, paraxaçylykly başlanýşlary öňe sürýär, goňşy ýurtlaryň ykdysady we durmuş ösüşine ýardam berýär diýip milli liderimiz belledi. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň we Kavkazyň halklaryny gadymyetden gelýän umumy medeni ýüreligi bilen hemem ruhy ahlak gymmatlyklaryň birleşdirýänini aýdyp, türkmen halkynyň köp asyrlyk taryhyna, mirasyna aýagly çemeleşmeň ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň esasy ýürelikleriň biri bolup durýanyny, döwletimizde her bir diniň wekillerini öz dini inancını erkin we päsgelçiliksiz berjay etmäge mümkinçilik berýän ähli şertleň döredilenini nykdy. Türkmenistan prezidenti we Kavkaz musulmanlarynyň müdiriýetiniň başlygy hoşlaşanlaryna birege iň gowy arzuwlaryny aýdyp, bary bolan özara gyzyklanmalan netijeli hyzmatdaşlyk üçin ygtybarly binýat bolup hyzmat edýänini ynam bildirdiler. Şeýlede hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň München şäheriniň Großhadern Universitet klinikasynyň professory Klaus Parhoferň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Professor döwlet başlanmady doglan güni bilen mähirli gutlap, hemde milli liderimize berk jan saglyk, türkmen halkynyň awadançylygynyň bähfidini alyp barýan işlerini üstünlük ardy edip, hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow türkmen we german lukmanlarynyň milli saglyk goraş ulgamynyň ýakly görkezler wagtda oňyn hemde nusgulyk derejesini kemale getirmäge türlen kuniyar gatnaşyklarynyň işçiňleşdirilmegine gollaw berýän üçin hoşallyk bildirdi. Klaus Parhoferň belleşi aly, ulgamyň ötüşlerini milli şemeleşmeler, alymyň özgörtmeler maksatnamasynyň başyny başlan paýhasly öňden görje siýasatçynyň we makfada okunly döwlet işgär bolan hormatly prezidentimiziň toplan tejribeleri bilen faollaşykly utgoşýar. Milli liderimiz gutdawlar we hoşniýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň saglyk goraýyş ulgamyny düýp özgörtmeleri üstünlikli amala aşyrýanyny belledi. Şonuň netijesinde Türkmenistanlar giň görnüşli we halkara ölçeglerine laýyk gelýän lukmançylyk hyzmatlaryna eýe boldy. Şunu halkara lukmançylyk bilelişigi bilen netijeli gatnaşyklara möhüm ähmiýet berilýär. Saglyk goraýyş öz ähmiýeti boýunça serkesizdir. Ol näsag bejerýär. Olaryň saglygyny dikeldiýär we ähli halklaryň durmuş gymmatlyklarynyň möhüm uğurdur diýip hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow belledi.
Şunun bilen malıkta döwlet başlanmada Germaniya Federasiýa we Respublikasynyň öňde barjy ylmy kliniki merkezleriniň hünärmenleri bilen ýola goýulýan hyzmatdaşlygyň netijelik hätde ýedigini tejribe alşmak, Ýewropanyň ösen anyklayş we bejeriş tejribesini öwrenmek maksady bilen türkmen lukmanlarynyň bu uğurda gatnaşyklar ýergiderli ösürýändigini nyktady. Soňky ýyllarda türkmen hünärmenleriniň onluçy nemis klinikalaryny okuw geçdiler we hünär taýýarlygyny ýokarlandyrdylar. Häzirki döwürde biziň baş maksadymyz akademik gatnaşyklary hut tejribede çuňlaşdyrmagy maksat edinýär. Şeýlede Türkmenistanyň saglyk goraýyş ulgamynyň düzümlerini lokmançylyk enjamlarynyň täze görnüşleri bilen öpçün etmek boýunça Germaniýanyň belli kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygam ýoly goýuldy. Professor Klaus Parhofer milli liderimiziň sagdyn durmuş ýolgularının möhüm uğurlaryny beden terbiýany we sporty wagt etmek boýunça alyp barýan işleriniň ägirdili ähmiýeti ýedigini bellädi. Munyň öz insanyň we umuman jemgyýetiň sagdynlygyny düýpli berkitmekde ygtybarly bir niýat bolup durýar. Söhbetdeşligiň ahyrynda hormat prezident bäli Gurbanuly Berdimuhammedow Germaniýanyň ýer ilmi lukmançylyk merkezleriniň öňde barjy hünärmenler bilen özara gatnaşyklaryň täze mazmun bilen üstüniň ýetirilejekdigini we onuň milli saglyk goraýyş ulgamyny kämilleşdirmek işini oňy netije berjekdigini ynam bildirdi. Inolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen gutlawlar bilen tanşy diýäs ilkinji tanşdyrjak gutlawmyzy şeýle diýilýär. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Mälikgulyç. Siziň dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykkan gutlawlarymyzy kabul edin. Siz watandaşlaryňyň arasynda we daşary ýurtlarda tejribeli, öňden görjü döwlet işgäri, öz ýurdunyň hakyky lider hökmünde uly awraýdan peýdalanýarsyňyz. Rusiýada siziň döwletleriň arasyndaky möhüm gatnaşyklaryň berkidilmegine gönükdirilen tagalalarynda ýokary baha berilýär. Biziň işçi gatnaşyklarymyzyň we netijeli bilelikdäki tagalalarymyzyň mundan beýlegem dowam etjekdigine inanýar. Size berk jan saglyk, awadançylyk hemde alyp barýan döwlet işiňizde üstünlükler ardy edýän. Hormatlamak bilen Vladimir Putin, Rusiýa Federasiýasynyň prezidenti. Boğutluğda şeýle diýilýär, onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, siziň dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykýan gutluglarmy we iňgow arzuwlarymy kabul edin. Soňky ýyllarda Hytaý türkmen gatnaşyklary ýergiderli we durnukly ösüş ýagdaýyna saklanýar. Covid-19 ýokunjy zerarly emele gelen epidemiýa garşy görüşmekde biziň ýurtlarymyz birek gollu berýär, tejribe alşýar we wöhümlere bilelikde garşy durýar. Öz iki taraplan strategik gatnaşyklaryň ýokary derejede eýedigini äşkar edýär. Men Hytaý türkmen gatnaşyklarynyň ösdürmegine möhüm ähmiýet berýärin. Hemem bir goşuk, bir ýol we beýik ýüpek ýolunyň dekeldilmegi ýaly iki ýurduň we halkyň başlanýşlarynyň öňe ilerledilmegine bilelikde tagalla etmege taýýardygymyzy nyktaýaryn. Size berk jan saglyk hemem ruwaşlyk ardy edýän. Sizin pen Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy. Bu otlawda şeýle sözler bar. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Mälikgulyç. Gadarly doganym. Siziň dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykkan gutlawlarmy we iňgow arzuwlarmy kabul edin. Biz sizi görnükli döwlet işgäri, dünýä meşhurly siýasatçy, ömürni Türkmenistanyň hemme tarapdaýyn we garaşsyz ösüşini, dogunlyk türkmen halkynyň awadançylyk derejesiniň ýokulmagyna, ýurdun halkara derejesindäki awraýynyň belinde galmagyna bagyş eden insan hökmünde gowtanaýas we size hormat goýýas. Türkmenistanyň ähli uğurlarda gazanýan üstünlikleri siziň paýhasy we türkmen halkynyň bekfidine laýyk gelýän, hemde onuň asyrly başlangyçlaryny äşkar edýän netijeli siýasatyňyz bilen berk baglanşykydyr. Biz aýratynam siziň Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostlukly, hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň berkidilmeginde iki ýurdun arasynda köp uğurly we uzak mökleýän gatnaşyklaryň mundan beýlegem ösdürmegine goşýan goşandyňyza ýokary baha berýäs. Men siziň bilen bolan strategik gatnaşyklary hemme tarapdan ösdürmäge we çuňlaşdyrmaga iter berýän netijeli gepleşikleri hemişe kanagatlanma bilen ýatlaýanymy aýratyn bellemek isleýän. İki ýurdun arasyndaky dostluk gatnaşyklarynyň birek inanşmak, hormat goýmak we özara gollu bermek ruhuny, geljek uly başlangyçlaryň we biziň halklarymyzyň bekbidine gönükdirilen geň möşhurly tatmalaryň amala aşyrylmagy netijesinde mundan beýlegem ösdüriljekdigini inanýar. Hormatly Gurbanuly Mälikgulyç, gadarly doganym. Size bu ýatda galjy we şatlykly seni peýgamber ýaşyna ýetmeňiz bilen ýene-de bir ýola tüýsürekden gutlaýan.
Beyik bir vardan size berkcan sağlık, maşgala vatançılığını, bağıt, sizin jogapkärli döwlet işinize eğitilmez, güç, kuwat, ul üstünlük kazanmaňyzy, Türkmenistanyň dostlukly halkyna orta parahatçylyk we güllep ötüş dileg edýän. Şuňur hormatlamak bilen Şafkat Mirziyoyew, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Boğutluğda şeyle tetirleri var. Onun al-Kedireti, Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Gurbanıgulu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanıgulu Melik Gulyç. Sizin doğulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykýan gutlugylarmy hemem iň gowy arzuwlarymy kabul edin. Watana wupal gulluk etmeň nusxasy we döwleti dolandyrmakda toplan tejribeňiz diňe bir watandaşlaryňyzyň arasyna däl, etem sizin ýurduňyzyň daşyna da çuňur hormaty münasipdir. Sizin Gazaqstan bilen Türkmenistanyň arasyndaky doğuluk gatnaşyklaryň berkidilmegine goşýan şahsy goşandygyňyza ýokary baha berýärin. Biziň belelikdäki tagallalarymyzyň köp asyrlyk dostluk hemem hoşniyetli goňşuçlyk gatnaşyklaryna esaslanýan Gazaq türkmen hyzmatdaşlarynyň munun belägim ösdürmegini öpçün etjekdigine inanýan. Şu ýakymly pursatda hormatly Gurbanıgul Melik Gulyç, siziň Türkmenistanyň doğuluk halkynyň rowaçlygynyň behidine alyp berýän döwlet işiňizde täze üstünlikleri gazanmaňyzy arzu edýän. Hormatlamak bilen Kasym Jomart Tokayew, Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle diýilýär. Onuň al-Kedireti Türkmenistanyň prezidenti Cenab Gurbanıgul Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanıgul Melik Gulyç. Siziň dogulun günüňiz münasibetli size tüýsürekden çykýan gutdaglarmy, hemde iň gowy arzuwlarymy iýerýän. Size berkjan saglyk, bagyt, maşgala wadançylygyny, hemde Türkmenistanyň dostlukly halkynyň rowançylygyny bekbidine alyp barýan işleriňizde täze üstünlikler arzu edýän. Biz täjik türkmen öýdary peýdaly gatnaşyklarynyň ýakly uğurlary boýunça mundan beýlegim giňildilmegine we çuňuruşdurylmagyna uly gyzyklanma bildirýär. Bilelikdäki tagalalar netijesinde biziň ýurtlarymyň arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň mundan beýlegim berkejekdigine we onuň täze uğurlary ölçüni aljakdygyna inanýan. Hormatlamak bilen Emomali Rahmon, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti. Boğutluğda şeyle diýilýär. Onuň al-Kedireti Türkmenistanyň prezidenti Cenab Gurbanıgul Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanıgul Melik Gulyç, siziň doğulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykýan gutluklarymy hemem arzuwlarymy kabul edin. Siziň Türkmenistanyň munun beýlegim durmuş ykdysady taýdan ösdürmegine gönükdiren parasadyňyzyň we baý iş tejribeňiziň üstünlikli amala aşyryljakdygyna inanýan. Qırgızstan bilen Türkmenistanyň arasyndaky iki taraply hyzmatdaşlygyň we özara peýdaly gatnaşyklaryň munun beýlegim dostluk ruhuny işçiň ösdüriljekdigine inanmylyrýan. Mümkinçilikden peýdalanyp hormatly Gurbanıgul Melik Gulyç, size berkjan saglyk, rowaçlyk, jogapkärli döwlet işiňizde üstünlük Türkmenistanyň doguluk halkyna bolsa parahatçylyk we güllep ösüş arzu edýän. Hormatlamak bilen Soronbay Janbekow, Qırgız Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle sözler bar. Onuň al-Kedireti Türkmenistanyň prezidenti Cenab Gurbanıgul Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanıgul Melik Gulyç, sizi dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Size berkjan saglyk, bagyt we döwlet işleriňizde üstünlük arzu edýän. Doguluk Türkmenistanyň siziň paýhasty ýol başlygyňyzy häzirki döwürde gazanýan üstünlikleri bizi begendirýär. Siziň şu ýylyň mart aýyny biziň ýurdumyzda bolan saparyňyzy birek-birek düşünmek we inançmak ýagdaýyna geçirilen duşumyzy we pikir alşmalarymyzy ýakymly duýgular bilen ýatlaýan. Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostluk we doguluk gatnaşyklarynyň häzirki derejesi kanagatlanma döredýär. Şunun bilen birlikde siziň geçirilen türki dili döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň we goşulmaly hereketini agda ýurtlaryň utgoşdurjy toplarynyň sametlerini, koronavirus ýokunjuna başlanan video maslahatlary gatnaşmaňyz iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlygymyzyň ýokary dereje iýediginiň aýdyň tutnamasy bolup durýar. Bilelikdäki tagalalarymyzyň netijesinde döwlet gatnaşyklarynyň ýakly uğurlary boýunça mundan beýlegim üstünlikli ösdüriljekdigini inanýan. Ýakymly mümkinçilikler peýdalanyp size we Türkmenistanyň doguluk halkyny hemişelik parahatçylygy we güllep etişi ýene bir ýola arzu edýän. Hormatlamak bilen Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Boğutluğda şeyle tetirleri var. Onuň al-Kedireti Türkmenistanyň prezidenti Cenab Gurbanıgul Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanıgul Melik Gulyç, siziň dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykýan gutluklarymy kabul edin. Siziň paýhasly ýol başlygyňyzda Türkmenistan ören möhüm durmuş ykdysady özgertmeleri üstünlikli amal aşyrýar. Bu bolsa ýurdun halkara geňişligindäki awrynyň durnukly ösüşini we ýokarlanmagyny şertlendirýär. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky köp taraply hyzmatdaşlygyň dostluk, inançmak we
birek hormat koymak yürölgülerini esaslanyan Ermeni Türkmen gatnaşyklarynyň ähli ugurlary boýunça munun beýlegim berkediljekdigine inanýan pursatdan peýdalanıp Gurban oğlu Melik Gulyç size berkjana sağlyk awdançylyk we siziň döwlet işiňizde uly üstünlük Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk, ruwaçlyk we güllep ösüş ardy edýän çoňur hormatlamak bilen Armen Sarkisyan Ermenistan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler var. Onuň alhedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurban oğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurban oğlu Melik Gulyç. Ukrainanyň halkynyň adyny hemde hut öz adymdan sizi dogluň gunuňyz bilen tüýsürek toňutlaýan. Sizin Ukraina bilen Türkmenistanyň arasynda iki ýurdun güllep etmeginiň bekbidine ýoly goýulan dostlyk we netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmegine goşýan goşundyňda ýokary baha berýän. Biziň Ukraina Türkmen hyzmatdaşlygynyň mümkinçilikleriniň durmuşa geçirmegine gönükdirilen bilelikdäki tagalarlarymyzyň özara gyzyklanma bildirilýän ugurlarda netijeli hyzmatdaşlygymyň beýlegim çuňlaşdyrmagy kuwatly iter berjekdigini inanýan. Pursatdan peýdalanyp, sizi özüňiz üçin islenik amatly pursatda Ukraina resmi sapar bilen gelmäge çağırýan. Hormatly Jenap prezident, size berkjan saglyk, ýokary döwlet işiňizde ýagyrdyl üstünlük, dostlukly Türkmen halkyna bolsa asuda asman we awadançylyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Vladimir Zelenski, Ukrainanyň prezidenti. Boğutlawda şeýle diýilýär, onuň alhedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurban oğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurban oğlu Melik Gulyç, siziň dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykýan gutlaklarymy kabul ediň. Siziň döwlet işinde toplanan tejribeňiz we ýolbaşçylyk zekiniňiz Türkmenistanyň hem oň çäklerinden daşarda size uly agry we hormat getirdi. Iki taraplaryň gatnaşyklaryň işçileşdirmeginiň iki döwletiň behitlerine laýyk gelýändigine we oň Belarus we Türkmen halklarynyň arasynda däp bolan dostluk we ynanşmak esasynda ýoly goýulan köp urly hyzmatdaşlygy munun beýlegim çuňlaşdyryljakdygyna inanýan hormatly Gurban oğlu Melik Gulyç, size berkjana saglyk, awadançylyk, jogapkärlik döwlet işiňizde üstünlük ardy edýän hormatlamak bilen Aleksandr Lukashenko, Belarus Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler var. Onuň alhedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurban oğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurban oğlu Melik Gulyç, sizin dogluň gunuňyz münasibetli tüýsürekden çykýan mähirli gutlalarmy we berkjana saglyk, bagyt hemde uzak ömür bardaky arzuwlarymy kawurdyň. Sizin döwlet başlygyny wezipesini alyp barýan netijeli işiňiz we baý syýasy tejribeňiz size Türkmenistana bolşýaly, onuň çäklerinden daşyna da uly awra getirdi. Sizin Moldova Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda hyzmatdaşlygyň ösürilmegini, iki taraplaryň gatnaşyklaryň ýokary derejede ýoly goýulmagyna goşýan goşundygyda çoňur hoşalyk bildirýän. Men iki ýurdun we halklaryň bekbidine dürli ugurlarda ýoly goýulan özara gatnaşyklaryň munun beýlegim işçileşdirmegine aýratyn ähmiýet berýän. Hormatly Jenap prezident, sizi dogluň gunuňyz bilen ýene bir ýola gutlamagy we Türkmenistanyň güllep ösüşiniň bekbidine alyp barýan işleriňizde uly üstünlükler gazanmagy ardy etmäge ruhsat beriň. Siziň ýakynlaryňyzda parahatçylyk we awadançylyk dilege edýän. Meniň size bolan çoňur hormatym bardaky inanýarmalarym kabul ediň. Hormatlamak bilen Igor Dadon, Moldova Respublikasynyň prezidenti. Hormatly prezidentimiz Gurban oğlu Berdimuhammedow dogulun günü münasibetli köp sany gutlaky hatlary we telegrammalary gelip goşýar. Döwlet hem jemgyýetçilik işgärleri, edaralaryň we kärhanalaryň ýolbaşlary gutlaky hatlaryny milletlerimiziň köp taraply tagalasy netijesinde Türkmenistanyň durmuş ulgamynyň dürli ugurlaryny ägert uly üstünlikleri gazanýanlygy, durmuş ykdysady özgertmeleň ýoluny önemli gadam urup parahatçylyk söýjülük, deň hukukly hyzmatdaşlyk ýürelgelerini esaslanýan netijeli daşary siýasaty amala aşyr Nagwarydynyň taýýalary, gutlaky hatlarynyň awtorlary döwlet başlanymy dogulun güni bilen tüýsürekden hem mähirli gutlap, milletlerimizde berkjan saglyk, uzak ömür, watanymyzyň güllep etmeginiň we halkymyzyň bagtyarlygynyň bekidine gönükdirilen ähli başlanýyşlarynda uly üstünlük ardy edýärler. Hawa, hormatly prezidentimiz dogulun güni bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornamatarlary Avdiýew, Agamaradov, Amanow, Durduliýew, Kalyjew, Meredew, Müşükow, Uradgelliýew öwedip gutladylar. Milli liderimiz Gurban oğlu Berdimuhammedow we meclisiň deputatlarynyň adyndan Mehmet gutlady. Döwlet başlanymy Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri mähirli gutlawlaryny we iňgow arzuwlaryny iýerdiler. Milli liderimiz ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň ilatynyň adyndan Ahyl welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşowut welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amanyeliýew, Mar welaýatynyň häkimi Anna Berdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Kalyjew gutladylar.
döwlet başlanmaz Gurbanyňly Berdimuhammedow ýurdumyzyň harby hukuk goraýjylarynyň ýolbaşlary iň gowy arzuwlaryny ýoladadyr. Hormatly prezidentimiz doglan güni bilen saýlawlary we salatlaşlar geçirmek boýunça merkezi toparmaşlygy, Demokratik Partiyanyň başlygy, Finagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Agrar Partiyanyň merkezi geňişiniň başlygy, Kärdi şarklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Winanlar birleşiginiň merkezi geňişiniň başlygy, Matmuladaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňişiniň başlygy, Dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornatary. Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanynyň iş dolundyrysy, Parahatçylyk gazinatynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekleri rutladylar. Milli liderimiz Gurbanyňly Berdimuhammedowyň adyna gutluk hatlarynyň gelip gowuşmagy dowam edýär. Hormatly adamlar, ýakynda döwlet başlarymyz beýik watançylyk ursunyna gazanlan ýeňişiň 70 ýaşy münasibetli dawarlaryň geçirilýän prototlaryny bu şanly waka münasibetli we türkmen eskerleriniň şol urusda görkezden gahrmançylygyny wasp edýän Durnalar atly goşgoýuny döreden aýtdy. Milli liderimiz goşgoýuny ilkinji gezek okan prototlaryny hormatly prezidentimiziň agtygynyň Durnalaryň keşfini şekillendirýän surat şekendiginiň şaýady bolupdyk. Ine şunun ýaly ýatdy gazy protototlary we şanly wakalar özüne jemleýän video şekillen taýýarlanynyny belläp, sizin hemmeňizi şol görnüşleri tomuş etmäge çağırýar we ötedi taýýarlanan video şekli sizin dikkatyňizde götürilýär. Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Памяти солдат, не вернувшихся с войны, посвящается. Мне кажется, порою эту песню от имени Бернеса я пою. Ведь это гимн земле и поднебесью, за этот гимн отдам я жизнь свою. Мы любим мир волшебный и чудесный. Священное дано нам право жить, и безымянный я, и неизвестный, и потому бессмертный может быть. Высот больших, желанных и заветных достичь нам в этой жизни суждено. Во имя дней и солнечных, и светлых у нас в народе жить заведено. Я искренне любуюсь журавлями, когда они задумчиво летят. Размеренно проходят дни за днями, а мы все ждем тебя с войны, солдат. Да, незабвенны памятные даты взывают к нам из песенных небес, и строем уходящие солдаты, и Френкель, и Гамзатов, и Бернес. Автор стихотворения — президент Туркменистана Гурбангулы Бердимухамедов.
Şogun ýurdumyzyň welaýatlerinden hoş habar gelip gowuşdy. Ýurdumyzyň gallaçy kärineçileri şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirip, watan harmanyna 1.400.000 tonnadan gowrak goşgursak buğdoy hasylyny tapşyrdylar. Ýurdumyzyň hasıl usatlarynyň gazanan bu zähmet ýeňişiniň Mehriban arkadagymyzyň doglan güni bilen gawat gelmegi güneşli diýarymyzda ýeňlanýan şanly wakalary bayramçylyk dawralaryna ajaýyp zähmet soğudyna urildi. Hormatly arkadagymynyň owa adamlar hakyny edýän ýygydarly aladarlary ýerden bol hasyl almakly üçin döretip berýän giň wagtly taraplaryň mümkinçilikleri, Baba Daýhanyň çekýän tutanýarly zähmeti, şeýle-de islen guramaçylykly ýoly goýulmagy netijesinde Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylynda da ýurdumyzyň zähmetýär gallasylary adyklyk däýnäniň bol we bereketli hasylyny kemale getirdiler. Ine bugün bolsa gallasy Baba Daýhanyň ajaýyp zähmet ýeňişini buguşlaýan hoş habar gelip gowuşdy. Ahal ulaýatynyň edermen hasyl ussatlar 400.000 tonnadan gowrak, Balkan ulaýatynyň Baba Daýhanlary 80.000 tonnadan gowrak, Daşguz ulaýatynyň gallasylary 265.000 tonnadan gowrak, Lewap ulaýatynyň Baba Daýhanlary 310.000 tonnadan gowrak, Mar ulaýatynyň hasyl ussatlary 345.000 tonnadan gowrak. Ýurt boýunça jem 1.400.000 tonnadan gowrak buğdoy hasyllaryny watan harmanyna tapşyrdylar. Bilşimi diýäli, däneçilik buğdogy adyk bolçulugynyň binýady hökmünde owa huzulyk önümçiliginiň düdümine aýratyn orny ýeleýär. Şu günler welaýatyň galla meýdanlarynyň finlangda adyk garaşlygynyň kepili bolup tolkun atýan buğdoýly meýdanlar ýurdumyzyň we halkymyzyň yrtkal bereketiniň nyşany bolup gözüňde okunurýar. Mehriban arkadagymyzyň baş tutanlygyny, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň ähli buğdoklaryna bolşýaly, owa huzulygyna da öňün özgertmeler durmuşa geçirdiler. Gahrman arkadagymyzyň tagalasy bilen Baba Daýhanyň ýokary önürjülükli zähmet çekmekleri, toprakdan bol hasyl önürip, halal zähmeti bilen baýamaklar üçin ähli şertler döredilýär. O zähmetkeşleri öýleri barada döwletimiz tarapyndan ýygydarly edilýän aladan duýup, ekrançylyk meýdanlaryna joşgunly ýokary ruhwelentlikli zähmet çekýärler. Olar mukaddes türkmen topragyndan ekinlen bol hasylyny öndürmek arkaly ýurdumyzyň owa huzulygyny ösdürmäge münasip goşuntlaryny goşýarlar. Ýurdumyzyň ekrançylygyny ösdürmäge owa zähmetkeşleriniň kärineçilen ýerden bol hasyl almak üçin döwletimiz tarapyndan ähli zerur şertler döredilýär. Gahrman arkadagymyzyň ýerden, suwdan, dökünden, teknikadan daýhanlara berýän ýeňillikli ýardamlaryna olar tüý sürekden alkyş döwlerini aýtýarlar. Ýurdumyzda daýhanyň tutanýarly zähmeti bilen ösdürilip ýetişdirilen galla hasylynyň ýekije däýanetini zaý etmän, ýygnamak hemde aýagly saklamak üçin ähli çäreler görüli. Ata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna, halkymyzyň maddi hal ýagdaýynyň ýokarlanmagyna, düýpli tergiler berýän agrasenat toplumynyň aýratyn ähmiýeti eýedigini bellemek gerek. Arkadag prezidentimiz ýurdumyzyň owa huzulyk buğdogyny alınıp barýan işleri hemişe aýratyn üns merkezine saklaýar. Gahrman arkadagymyzyň oýlanşykly owa huzulyk siýasaty, owa zähmetkeşleriniň durmuş derejesini berkitmäge, owa huzulygynyň netijeligini ýokarlandyrmagy, taçaklarymyzyň yrtkal bereketini artdyrmagy gönükdirilen giň gerimli özgertmeleri Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyna da öýüniň miwelerini bolluk bilen eçilýär. Orok mögtüminiň ilkinji günlerinden hormatly arkadagymyzyň alyp beren has kämil we kuwatly kampaniýalarynyň ýyllar ötüp bökdünçli işledildi. Galy orok mögtümine däne daşamaklyga netlenilen awtologlyň işinden netijeli peýdalandy. Ekin meýdanlaryndan orlan guşgursak buğdoýlar häzirki zaman kämil enzamlar we teknikalar bilen üpçün edilen barlyk hanalarda ýygydarly gözden geçirildi. Ýurdumyzyň şeýle zähmet üstünligini gazanmaklygyna, zähmetseýär Baba Daýhanyň bol galla hasylyny kemale getirip, münasip goşunlyklaryny belläp geçmek aýratyn buýsunçlydyr. Ýurdumyzyň döwlete galla tapşyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamasyny ýerine ýetirmek münasibetli, mögümde has tapawutlanyp zähmet çeken kärineçilere, mekanizatorlara, ýadygarlyk sowgatlar gowşurly. Dawralaryň dowamyna ýaýwanlandyrylan edebi sağly kompozisiýada belen teňli aýdymlarda Mehriban arkadagymyzyň başda durmagyny pazarlap etýän diýarymyzyň, bereketli türkmen topragynyň, Baba Daýhanlarymyzyň tutanýarly zähmetiniň, bagtyar zamanamyzyň wasby, bereketli we nurany türkmen dünýäsiniň senasy bolup alytlary ýaňsaldy. Tans we folklor toporlarynyň şowhunly çykyşlary kalplarda üçmüjük duýgular döretdi. Yeri gelene bellek geçsek bereketli toprağa ahak buğdoyun tohumunun sepelip, goşgursak däýenilen kemali gelýän döwrüne çenli. Beýillerini ber goşap, ene yere ihlas eden gallasy Baba Daýhanyň, arkadag prezidentimiň alyp beren ýokary önürjülükli, kuwatly teknikalarynyň güýjünden dolu peýdalanmaklary, akinleri ýydyk etmekde agroteknikanyň kadalarynyň ilmi esasy amal edilmegi. Şeýle-de ýylyň bütün dowamyny işlen guramaçylykly ýoly goýulmagy bol galla hasylynyň kemali gelmekligine ýardam etdi.
öz wagtyny we anyk meýilname satyna geçirilen çäreliň netijesinde şeýle-de gally ýygnaýjy kampaniýalaryň iň tezriwel mekanizatyrlara ynanylmagy, ýetişdirilen bol gally hatyny ýetkizip we gysga möhletde ýygnap, watan harmanyna tawsyrmaklygy tergi berdi. Galorog möhtemine hormatly arkadaşymyň welaýetlarda iş tapary bilen bolup, owa gojalygy işleriniň, hususan Galorogynyň gidişi bilen gyzyklanmagy, gallasy baýdaýhanlar bilen hal ahwal soraşmagy, olara gymmatly maslahatlar bermekligi ýurdumyzyň zähmetseýär baýdaýhanlarynyň güýjüne güýç goşup, dörejlikli zähmete has ruhlandyrdy. Orok möhtemine welaýetleň gally kabul ediş bölümlerine we gally önümler kärhanalaryna da işler goýunaja ýoly goýulandygyny, ýygnalýan gallanyň bökdönşsiz kabul edilmeginiň üpçün edilendigini belläp geçmek buýtönçlidir. Dünýä öňlerini gabat gelýän öňdewarjy tehnologiýalar ornaşdyrylan döwrap kärhanalarda hasyl ustatlarynyň watan harmanyna tawsyran buğday hasylyny bökdönşsiz kabul etmekde, hemem gaýtadan işlemekde netijeli işler alınıp barlýar. Kämil enzamlary bilen üpçün edilen barlakhana şertlerini gallanyň hil derejesine salt we takyk ketgitleme giň mümkinçilikler döredilendir. Gally önümler kärhanalaryny öňürleýän un önümleri, olardan taýýarlanýan çörek we çörek önümleri bolsa, ak bazarlarymyň hemem saçaklarymyň bolçulugyna we bereketine urlýar. Ýurdumyzda döwlet harmanyna tawsyrylan gally hasyl üçin ustat kärendesi baýdaýhanlar bilen hazaplaşyk işleriniň öz wagtyna badabat geçirilmegi, zähmetseýär baýdaýhanlarymyzda aýratyn urukhelentlik döretdi. Ýurdumyzyň döwlete gally tawsyrmak baradaky meýilnamatyny berza edenligine garamazdan, bereketli meýdanlarda gally urugy dowam etýär. Yer geleni belläp geçsek, Mähriman arkadaşymyň biýmeçür aladalarynyň netijesinde ýurdumynyň owa gojulukçylaryna berkidilen häzirki zaman kämil tehnikalary we enzamlary ara tehnika çäreliň öz wagtyna salt tepkinlerde ýokur derejede geçirilmegine ulgollaw berýär. Ýurdumyzda gally urugy geçirilen ýerlerde buğday samanynyň destine ýygnalyp alynmagynyň ýoly goýulmagy, bu işe kuwatly tehnikalaryň çekilmegi de bellerliklidir. Buğday tamanynyň arasalanan meýdanlarda bolsa, Mähriman arkadaşymyň satyn alyp beren daýhanyň esat daýanjy bolan kuwatly, ýokary öňürjilikli tehnikalarynyň kömegi bilen destine türmi işler geçirilip, bereketli eni topragymyz geljekki hasyl üçin taýýarlanýar. Galladan boşan ýerlerde türmi işleriniň geje günnüýüň dowamyna gowşamaýan depkinlerde bökdönşsiz alınıp barylmagan. Welaýetyň zähmetseýär baýdaýhanlarynyň geljek ýylyň hasyl üçin ihlasly zähmete girşenlikleriniň aýdyň şaýadydyr. Zähmet ýeňşiňiz gutly bolsun. Merdana gallasy baýdaýhanlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň ministrlikleriniň we podoklan dolanyş edaralarynyň öňüne goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmekde hormatly prezidentimiziň taýinlanmary bilen ýurdumyza getirilýän kamaat katymly awtologlarynyň tutýan orny ören uludyr. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň ministrlikleriniň we podoklan dolanyş edaralarynyň maddi enjamlaryň üpçünçiligini hassa gowlandyrmak, şeýle-de önümçiligiň netijeligini ýokarlandyrmak maksady bilen hormatly prezidentimiziň 2019-njy ýylyň 21-nji iýunyny kamaat katymly awtouloglary ýürüte tehnikalary we ähtiýaçlyk şaýlaryny satyn almak hakyndaky kararyna laýyklykda ministrliklere, podoklan dolanyş edaralaryna, beýleki edara kärhanalara kamaat katymly awtouloglaryň ýürüte tehnikalaryny jemi 1982 sanyny we olar üçin ähtiýaçlyk şaýlaryny tapgyrlaýyn satyn almak barada kamaat kampaniýasy bilen şertnamalary baglanşmagy ygtyýar berildi. Agdalan kararı laýyklykda Türkmen Awtouloglary agentligi tarapyndan 2019-2021-nji ýylda tapgyrlaýyn jemi 650 sany, şol sany 600 sany kamaat 65-20 kysymly awtoulog hemem 50 sany kamaat 54-90 kysymly eýerli çekici we ýaryn tirkeglik bolan ýük awtootlusy satyn alınýar. Olar ýurdumda getirilip, halk hojalygynyň durly podoklaryna şol sany ýurdumyzda anlap barýan ýyly guruluşyklarda hemde ýurdumyzda ýetişdirilýän gally hasylyny we beýleki owa hojalyk ekinlerini daşamakda giňden ulanylýar. Kamaat kysymly awtouloglar ýurdumyzda getirilip we olar dawaral ýagdaýda garşylandy. Şogun paýtatymyzdaky Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň öňündäki meýdançyda hormatly prezidentimiz Gurban Uly Berdimuhammedowyň dogulun gününe başlanan bayramçylyk konserdi boldy. Bu ýerde ýaýbaglandyrylan çykyşlaryň hemmetine Mähriban arkadaşymyzyň dogulun güni hemem peýgamber ýaş toýu münasibetli tüýsörekden çykan gutlaglar milli liderimiziň halkymyzyň bagtyar durmuşy ugruna edýän aladatyna şuňur hoşallyk bolup ýaňlandy. Çünki çeper dörejiligi aýratyn gadyr goýan Mähriban arkadaşymyz medeniýetiň we sunugatyň ösdirilmegine, oň halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna edýän täsirine mühim ähmiýet berýär.
Şeýlelikde bu ýerde ýanglanan aýdymsalar milli liderimiň ýollaşylygyna amala asyrlayan beýik işler, durmuşy geçirilýän giň möçörli özgörtmeler barada görünmerýän görnüşler bilen utgaşdy. Bu bolsa azaýyp meydansada geçirilýän konserde öz bolşly öwüşgün şaýdy. Bayramçylyk dawratyna çykyş eden meşhur aýdymçylar, sunuwdy ustatlar we ýaş ýerine ýetirjiler hoşu waldyň üstü bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, mehriban arkadagymyzyň ýollaşylygyna ýordamynyň ýeten derejetini, ýordamynyň tebiği aýratynlyklaryny we pek süýgüni wasp etdiler. Mehriban arkadagymyzyň sözlerini döredilen azaýyp aýdymlar konserde tomuş edýänler üçin öz bolşly bayramçylyk sowgadyny öwürli. Aýdymçylar Leylisa Svarada rowayat, Ak güllerim saňa, şeýle-de Bagyt nury we ýadymda ýaly milli liderimiziň aýdymlaryny ussatlyk bilen ýerine ýetirdiler. Mehriban arkadagymyzyň ýürekleri ornan Leylisa Svarada rowayat adly aýdymy eşdilenni konserde tomuş edýänleň kalbyny ýakymly duýgular gaplap aldy. Mehriban arkadagymyzyň sadyny döredilen Ak güllerim saňa adly nurana aýdym pek süýgüniň dawralanmasy bolup, ol dawra gatnaşylarda ýatdan çykmajak täsirler galdyrdy. Soňra arkadag prezidentimiň döreden ýadymda adly aýdymy eşdilip başlanandan şadowat güneş nury bolup seçildi. Ol gözellige, belent duýgulary teşne köňüllere terpay bolup ýapyldy. Şeýle-de aýdym taýda müştaklan kalbyna amykly ornalan Bagyt nury adly aýdym insan göwünlerini joşdurdy. Mehriban arkadagymyzyň sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berkidilmegine aýratyn gadyr goýanlygy hemmeleri mälimdir. Milli liderimiziň sözlerini, döwlet başçylygymyzyň agtygy Kerimiň sadyny döredilen sportly Türkmenistan adly aýdym özüniň belent ruhy, joşgunly owazy bilen tomoşaçylary, onu dinleýänleri beýik ýeňişler ruhlandyrýar. Azaýyp aýdymyň ýüsüri mehriban arkadagymyzyň sözlerini, Kerim Berdimuhammedowyň sadyny döredilen Ruwaz aýdymy dünýä ýüzünde belin şöhraty eýe bolan akalteki bedewleriniň şeýerligine, gözelligine, insan gylykly häsiýetine bagşlanýar. Bu aýdymlar uly şatlyk, ruhwelentlik bilen dinlendi we şowgunly el sarpışmalary bilen garşylandy. Meydansada oturdulan äpet monitorlar arkaly Türkmenistanyň at gazanan artisti Azatbek Nazarbekow Daşkentden göni video aragatnaşyga çykdy. Şu pursatda Türkmenistanyň mezlisiniň başlygy Mehriban arkadagymyzyň Azatbek Nazarbekow Türkmenistanyň hormatly adyny dakmak baradaky resminamatny okudy. Nazarbekow özüne bildirilen ýokary hormat üçin tutuş türkmen halkyna Mehriban arkadagymyda tüý sürekden çykýan alkyş töllerini aýtdy. Assalamu alaykum, yana bir kere muhtaram Gurbanguli Meliguliyevich, xonimlar va janoblar, aziz qardoshlar. Albatta mana shu so'nggi yillarda ikki xalqni do'stligi, ikkita xalqni qadrdon et bilan tirnoqdek xalqni Türkmen va o'zbek xalqini do'stligi yo'lida olib borayotgan barcha sa'y harakatlaringiz bugun o'ylaymanki mana shu ikkita xalqni yanada jipslashtirdi, yanada mustahkam bo'lishiga sabab bo'ldi. Mana shu ulug' kunlarda, mana shu bayram kunida, mana shu bayramda men ham sizni tabriklab ishtirok etayotganimdan juda ham xursandman. Hozir bu davrada juda ko'p san'atkor do'stlarimni ko'ryapman, ustozlarimni ko'ryapman, ustoz aydimchilarni ko'ryapman. Juda ham xursand bo'ldim. Mana shu meni ozgina, kichkinagina qilgan mehnatim uchun, mana shu ikkita xalqni do'stligi uchun qilgan mehnatim uchun, mana shunaqa yuksak mukofot bilan taqdirlaganingiz uchun butun O'zbekistonni san'atkorlari nomidan chin qalbimdan minnatdorchilik bildiraman. O'ylaymanki bu mukofot nafaqat meniki, balki butun O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan barcha san'atkorlar uchun deb qabul qilaman. Albatta bundan keyin ham bu mukofot shaxsan men uchun nafaqat mukofot, balki mas'uliyat yukini yuklaydi. Mana shu kuchimiz boricha, g'ayratimiz boricha o'zbek xalqiga, turkman xalqiga sidqi dildan, chin qalbdan xizmat qilishga hamisha tayyorman. Turkman xalqini juda ham yaxshi ko'raman. Doim konsertlarimda o'sha Turkmanistonda, Ashxobodda, Avozada bo'lgan konsertlarimda meni hech qachon turkman xalqi yolg'iz qoldirmagan, doim qo'llab-quvvatlagan, zallarni to'ldirib, hurmat qilib, xuddi men Turkmanistonga borganimda doim xuddi O'zbekistonda xizmat qilayotgandek, o'z yurtimda xizmat qilayotgandek butun muxlislar qurshovida bo'laman. Bu meni juda ham quvontiradi. Bundan keyin ham mana shu kuchim boricha, g'ayratim boricha turkman xalqiga ham xizmat qilishga hamisha tayyorman.
menga mana shu kichkinagina kamtarona mehnatimni bir qadrlab shunaqa yuksak mukofotga loyiq ko'rganingiz uchun sizga chin qalbimdan minnatdorchilik bildiraman. Katta rahmat. Agar hozir ruxsatingiz bilan Dilbar Rahmonova bilan birgalikda kichkinagina musiqiy tabrigimiz bor. Shuni qabul qilasiz chin qalbimizdan. Yana bir karra sizni tabriklaymiz va mana shu ikki xalq do'stligi abadiy bo'lishini chin yurakdan tilab qolaman. Sizga sog'lik, salomatlik va mana shu turkman xalqini baxtiga hamisha omon bo'ling. Chin qalbimdan bugungi 63 yoshingiz bilan tabriklayman. Sog' bo'ling. Sen benim dilberim berge, canım cananası berge. Sen benim dilberim berge, canım cananası berge. İlki cahan serverim berge, derdimi dermanası berge. İlki cahan serverim berge, derdimi dermanası berge. Konsertin dowamynda Kerim Berdimuhammedowyň döreden Sağlar Çemenatly dörüjülük eseriniň özdoşly owady bugünkü bayramçylyga ajaýyp sowgat boldy. Sağlar Çemeni, meniň ülkem, hemem toýwaspa diýilip atlandyrılan sağlar belend ruha betlenni. Mehriban arkadağımyzyň agtygy Kerim, mektep okuwçylarynyň din jaş mögsümini sungat eserler bilen meşgullanyp, täze döwrewat saz döretmegiň üstün işledi. Kerim özüniň halipa mugallimleri bilen täze döredýän eseri onuň aýratynlyklary boýunça pikir alşdy. Meňem bolşaly, mehriban watanymyz ähli gurlar boýunça uly ösüşlere eýe bolup, bagtyar halkymyzyň gowanjyna we buýsanjyna öwürli. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe watan hakyna çeper eserleri, bilend owazly aýdym sazlar döretmek asylly ýürelge öwürli. Munyň özi arkada prezidentimiziň watanymyzyň rawaşyklary besenmegi orny edýän tagallasnyň çeper dörejiliginiň üstü bilen beýan edilýändigini alamatlandyrýar. Kerim täze döredýän sungat eseriniň notalaryny, bu eseriň owazynyň sazlaşygyny üpçün edýän aýratynlyklary barada halipalary bilen pikir alşdy. Sungat insanyň ruhy dünýäsiniň ösüşine ägir türlü täsir edýär. Milli ýürelgelere esaslanýan her bir eser gaýtaranmajak aýratynlygy bilen asyrlara aşýanlygy ma'lumdyr. Bilinşýäli, saz eseriniň owaz taýdan sazlaşygy, onuň milli öwüşgünlere eýe bolmagy dinleýijide ýakymly täsirler galdyrýar. Halipa mugallimler Kerimiň döreden saz eserini milli saz gurallarynyň goşulmagynyň ýerlikli boljakdygyny teklip etdiler. Kerim özüniň halipa mugallimler bilen birlikde täze saz eserini milli saz gurallarynyň owazyny goşup saz eserini özleşdirdi. Milli saz gurallarynyň goşulmagyna ýerine getirilen täze sungat eseri hassa ýakymly we kalba ýakyn derejede ýanglandy. Kerim ses ýazgylar studiýasyna bar bolan häzirki zaman enjamlarynyň netijeli peýdalanyp, halipalary bilen täze saz eserini timarlamagyň esasy ugurlaryny özleşdirdi. Bu bolsa döredilýän saz eseriniň nusgalyk derejede göterilmeginiň baş şertini emele getirýär. Munyň özi saz sunuty boýunça milli tejribeleriň häzirki zaman ýörelgeleri we täzeçil tehnologiýalar bilen utgaşmagynyň emele gelýän ajaýyplygy öwürli. Meňem bolşaly, özüniň ýaşlygyna garamazdan Kerim sungat äleminde halkyň söýgüsini gazanan täze saz eserleriniň bir näçesini döretdi. Kerimiň halipa mugallimlerining belleşleri ýaly täze eseriň milli saz gurallary bilen utgaşykly ýanglanmagy onuň derejesini hassa belende götürdi. Munyň özi sungat eserine milliligiň mühim orun eýleýändigini äşgär edýär. Şu ýerde aýratyn bir zady belläsimiz gelýär. Olam bolsa döwrewat sazlary halkyň söýgüsine münasip bolan aýdymlary döreden mehriban arkadagymyz milli saz sunutyna aýratyn gadyr goýýar. Hormat prezidentimiz milli sunuty degişli bir näçe kitaplar ýazdy. Ýyly döwlet gelir bolsa, medeniyet halkyň kalbydyr. Barakaçlyk tazy, dostluk, dogonluk tazy ýaly kitaplar döredip, mehriban arkadagymyz bularda türkmen sunutyna, milli saz sunutynyň taryhyna we häzirki döwrüne degişli anyk maglumatlar arkaly giňişleýin gurrun berýär. Soňra Kerim halipa mugallimlerden özüniň türkmen tebiýaty hakynda döreden saz eserini dinläp,
bir eserin owazynyň sazlaşygyny üpçün edýän aýry tynlyklary barada pikirlerini beýan etmeklerini haýyş etdi. Mälim bolşaly ýakynda hormatly prezidentimiz Agtygy Kerim bilen dinç güni paýtagtymyz boýunça velosipedli ýürüýüşi amala aşyranna Mehriban arkadağımız Agtygynyň okuwlary, onuň okuwdan boş wagtlary meşgullanýan sport we dürüzlük işlerden gyzyklandy. Şonu Kerim özüniň türkmen tebigatyna, onuň ajaýyplygyny we insan ruhyna edýän täsirini başlandan saz eserini döretmegi maksat edinýänligi barada atasyna gurrun beripdi. Hormatly prezidentimiz Agtygynyň o maksadynyň bardygyny aýdyp, türkmen tebigatynyň asyrlaryň dowamyna dürüzlük bilen meşgullanýan adamlar üçin esasy alham çeşmesi bolup hyzmat edenligini, onuň eslenlik adamyny beýpark goýmaýanlygyny aýratyn beledi. Bu ýurda saz eser döredlerini türkmen topragynyň gözelligi, özüniň waspyny tapmalygyny Mehriban arkadağymyz Agtygyny ünnü etdi. Ene bugün bolsa Halipe mugallimler Kerimiň döreden sazynyň hemme taraplaryň ýerine düşendigini aýdyp, täze eserde milli ýörelgeleriň häzirki zaman usullary bilen utgaşdyrylandygyna ýokary baha berdiler.
Konsertin ahırına bayramçılık davaratına gatnaşylan el çarpışmalar atında arkadağı prezidentimizin arzuum diyen aydımı yerine yetirilip, onu mehriban arkadağımıda alkışlar belenten yanlandı. Düşünme gelsin, toylar toya ulaşsın. Göğetin arzular, madam yerde kovuşsun. Yıllar düşünme gelsin, toylar toya ulaşsın. Yurdumuzun ähli kunjeklerini mehriban arkadağımızın doğulun gününe Peygamber yaş toyuna bağıslanan şeýlede Türkmenistan bitaraplyň mekani ýyl münasibetli ýokary ruh welentlige şatlyk şowkuna betlenen dawralar geçirilip, bu ýerde ýanglanan aýdym saatlar ýaşyl tugly diýarymyzyň bagtyar raýatlarynyň toy bayramly esretli zamanamyz üçin gahrman arkadağımyzyň adyna aýdylan tüý sürekden çykýan hoşallyk uwarlaryny öwürli. Vilayet we şäher häkimlikleriniň baş bilim, saglyk goraş, medeniýet müdürlükleri, Türkmenistanyň demokratik, agrar, senatsçylar we telekesler partiýalarynyň vilayet komitetleri, kärdesler arkalaşyklarynyň vilayet birleşmesi, ýaşlar guramatynyň vilayet we şäher geňeşleri, wenanlar bölümi tarapyndan guralan dawralary aýratyn täsirli boldy. Olarda ajaýyp tantlar bilen saýlaşýan meşhur aýdymçylaň mehriban arkadağımyzyň halkymyzyň bagtyarlygyna, isretli eýamyna, nurana geljegine gönükdirilen ak ýollary, gahrman arkadağımyzyň şöhratly pederlerimizin paýhat ummanynyň göz açalýan beýik we insanperwer ýörelgeleri esatyny her bir güni urwaçlyklara betlenýän türkmen diýary, türkmen dünýäsiniň gözellikleri barada aýdan belen teňli aýdymlary berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň buýsançly senatyna öwrülip alyslary ýaňsaldy. Pederlerimizden gaýdýan asly däplerimizin isretli eýamyzyň belent ruhu bilen saýlaşygyny görkezýän, gözelligiň we temizligiň nusgasyny elime ýaýan milli tantlar, temiz çağı kalbynyň ajaýyp keşwini açyk görkezýän çağılar dörjülük toparlarynyň joşgyny çykyşlary dawara gatnaşylan ruhu dünýäsine hasa galkynyrdy. Gahrman arkadağımyzyň türkmen halkyna bagş eden toy bayramly döwletli döwrany döwrüminiň ajaýyp keşwiniň ýüze çykmasyna öwrülen ýokary ruh welentlige betlenän dawara gatnaşylar oň bütün dowamynda bagtyar zamanamyz üçin milletiň arkadagy hormatly prezidentimiziň adyna tüý sürekden çykýan alkyş döwlerini aýtdylar. Garaşdyz, baky bitarap Türkmenistan döwletimiziň bitaraplyk hukuk ýagdaýyna eýe bolmagynyň 25 ýyllyk şanly bayram münasibetli Türkmenistanyň Halk Bank Döwlet Täzirçilik Bankynyň kärdesler arkalaşygynyň ilkinji guramatynyň geçirmegine ykdysadyýet toplumynyň işgärleriniň aratynda açyl saçygym, açyl näli nygmatlar içil ady bilen türkmen halkynyň milli tagamlaryna bagyşlanyp bätleş geçirildi. Bätleşikde türkmen standartlar baş döwlet gullugynyň topary birinji orny ýeledi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuny 29-njy iýulyna saat 20-den 30-njy iýulyna saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň hawa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetine atken bulutlu hava olup, demir kunatlardan teyli sekunda 9-14 metr etken şimal ötür, hava gecesine 18-23 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maylı olur. Ahal vilayetine atken bulutlu hava olup, orta kunatlardan teyli sekunda 8-13 metr etken şimal ötür, hava gecesine 17-20 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maylı olur. Mara vilayetine atken bulutlu hava olup, demir kunatlardan teyli sekunda 8-13 metr etken şimal ötür, hava gecesine 17-20 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maylı olur.
Lewap vilayetinde azken bulutlu hava ol. Demirada kunatardan telesi kuntu 9-14 metr etiyen şemal ötür. Hava gecesine 18-23 gradus mayıl, gündüzüne 32-37 gradus ısı olur. Daşol vilayetine ötkäpdiren bulutlu hava ol. Demirada kunatardan telesi kuntu 8-13 metr etiyen şemal ötür. Hava gecesine 17-20 gradus, gündüzüne 30-35 gradus mayıl olur. Paytahtymyz Aşgabatda azken bulutlu hava ol. Unu ortagyna tardan telesi kuntu 8-10 metr etiyen şemal ötür. Hava gecesine 19-21 gradus, gündüzüne 31-33 gradus mayıl olur. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 30-na magnetik hadisasynyň gowşok täsirli bolmagyna garaşyga. Edi dirleşler. Merdana pederlerimizin ağzı verirlik, afudalıq, özbaşlyk döwletlik hakdaky mukaddes ardy umidlerinin hasyl bolan garaşda. Hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizin şan şöhraty mundanam beýlek dawarlansyn. Goy berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne watanymyzy millilizmimiň daşyna mekam jewitleşip ýaşamak, döretmek, işlemek hemmemize nesip etsin. Mehriban adamlar. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwri ýurdumyzyň ähli babatlarda ösüşleri besenýän döwürdir. Ähli ösüşliň ödününde bolsa, watan kuwatyny putulandyrmaklygy, halkyň eşeretli durmuşda ýaşamaklygyna gönükdirilen belent maksatlary bar. Hormatly prezidentimizin ýokary derejede alyp barýan siýasat esasyny häzirki wagtda dünýäniň iň bir öňdewarjy döwletleriniň birine urulan watanymyz madama toýlar besensin. Oy aydın geljege tarap aýgatlyk adamlar bilen öňe barýan döwletimiz Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyny hasam güllesin, gülaşsyn. Doğulun günüňiz gutly bolsun mehriban arkadaşymyz, janyňyz sag, ömrüňiz uzak, halkymyzyň bagtyar durmuşyny hasam gülledip ösürmek ugruna alyp barýan işleriňiz rowaj alsyn gahrman arkadaşymyz. Hormatly ýerleşler. Siz dünýäniň ähli gowluklaryny arzu etmek bilen watan habarlary gepleşiginiň bayramçylyk sany geçirip oturýas. Toýlaryňyz toý boluşsun mehriban adamlar. Hoş taw bolyň ýerleşler.